Salam ekran doğanlar, geçerşi edilirler. Öňüňde bereket, ömrüňizde bereket. Saman otursun olmay. Köpüňiz işle ýa-da işten aladadan saplanyp tynjalyş günlerine etdiňiz. Bir ýaly. Şoň üçin tynjalyş günüňizi gowy, hoşbal geçirmeňizi dileň edýän hemme zatdan olar. Mehman doğanlar, Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň şeýlede son Dünya Türkmenläriniň Demokratiýa platformasynyň Dünya Türkmenleri hereketiniň we türlü Türkmenistanly aktivistleň diňer Türkmenistanda Dünya Türkmenleriniň türlü günlerdäki aktivistleriniň, intelligensiýa wekilleriniň gatnaşmagyna töredilen hak bileşiginiň informasiýa görüşindäki bir medpuat organy bolan Türkmenim YouTube kanaly, telekanal bolmak üçin işlerine dowam edýär diýdik. Şoň üçin häzir şu töhmetler, gıýbatlar, jedeller, onuň halka gurulýan duzaklar, allawlar, yalan propagandalar, halkyň ünsün sowmagy inançmak, halky oda atmagy inançmak, şular düşündirjek bolmak, şu zatlar bilen başagaý bolup biz täze taplara geçip bilmedik. Şoň üçin inni biz täze taplara mart aýyna geçmek isleýär. Mart aýyna geçmek isleýänimiz üçin şondan oňar ähli galan açan gurrunlary, ähli bizde bar bolan maglumatlary infonkoýda şu watandaşlara hüşgär bolar ýaly, äge bolar ýaly, özüni allatmaz, oýnatmaz ýaly duýdurup, ondan soň şu temalary doğruluğuna biz gömýär. Sebäbi türlü taşarutly jurnalistler, kärdeşler, habarçylar, strategistler, türlü gulamalaryň işgärleri, wekilleri hemmeti bilen gürleşilýär bolan. Hemmesiniň aýdýan zady şol burda. Gynansak da 2017-nji ýyldan bäri esadan 2019-yň başyndan bäri bir pursat töredi bütün dünýäde. Esadan ilatynyň 60-70 göterme daşary ýurtda bolan Türkmenistan üçin örän möhüm bir pursat töredi. Bu pursat hakykatdan ham ilgün bäkbetli iş alyp barjak watandaşlaryň bileleşip aldy birlikde döretjek aktivistlik hereketleri we şolaryň birleşmegine de emele geljek hakyky oppozisiýa. Ýöne hemmemiz bile şaýat bolduk. Görüpçülük, son öňden gelýän ady belli, ýakasy gaýşly, ady belli agaşyk diýilen ýaly syýasy küntüleň wejeralygy, yalan wadalar, yalan propagandalar, provokasiýalar, öýçükdirmeler, şu zatlaryň hemmesi ünsü sowty daşary ýurtlardaky Türkmenistanyň esasy güýji bolup duran, olary kontrol etmek mümkin näl aslında. Ýöne gynansak da Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň şuwulçylary, meýletin satyjylary, satançylary hemmeti bilelikde diýsen üstünlikli işläp daşary ýurtlardaky diňe Türkmenistanyň däl başga türlü ýurtlardaky Türkmen diasporasynyň arasynda da gaty aýlanç agalalyk töretdiler. Şeýlelikde biz gynantagam bize sowgat edilen şol pursady hakyky oppozisiýany döretmek, hakyky aktivistlik hereketlerini döretmek pursatyny gynantagam biz elden giderdik. İnternette aktiv bolan watandaşlarymyz
Bular hemiçe yalan habarlara, yalan propagandalara, yalançılara, kezzaplara el çarptılar, özünü oynattılar. Pulunu iyidirdiler, pulunu köydürdüler. Ondan sonra gelip plany kaçıp gitti, plany näetdi, şunça pulum eýtdi, munça pulum beýtdi. Biz näçe wagtdan bäri dille gelýär. İň sada dille düşündirmäge çalışýar. Ak näme, kara näme, yalan näme, hakikat näme, halal näme, haram näme. Hakyky görüş nähili bolmaly. Hakyky oppozisiýa nähili bolmaly. Logika sığmayan, hene gelmeyen, yalan, ýaşryk, bolguzy zatlar bilen hiç wagt ýol alyp bolmaýanyny, Allah'dan kömek alyp bolmaýanyny, ata-babalarymyzyň ruhy gollawyndan alyp bolmaýanyny gaýtalap dilimiz 3 kilometr uzak gitdi. Ýöne görýäs bolan interneti aktiv bolanýan watandaşlarymyza bu gerekkä. Bir Germaniýada ýaşaýan diýsen ökdebir blogger bar. Muň özü Türkiýede dälle Germaniýada dogulup Germaniýada öňe wesen bir blogger, özü meşhur bloggerlerden biri. Bu görüwli jan edip türklere Germaniýadaky hakikatlary düşündirjek bolýar. Kanun hemme tarapdan gowy edibem düşündirýär. Ýöne üns berýän ýok. Soňandan bir günem däl, geçen hepde ýanky watandaş, ýanky meşhur blogger bir çorbaçy, meselem Türkiýede şeýle bir adat barda, giýje işleýän ýa-da giýje keýp edýän, zat edýän, oturuşyklara, zatlara gatnaşýan adamlar taňa golay azyk ýa-da surnuк ýa-da gidip kelle başaýak çorbasy, içege çorbasy, garyn çorbasy ýa şolar ýalyky dürlü çorbalary bişirýän çorbaçy restoranlar bar. İşkembe ya kelle paça diýen şo, kelle başaýak. Paçacı ýam diýilýär türkçesi, paçacı diýilende şo kelle başaýak çorbasy. Gidip şo taýdan sarımsakly, datly şeýdip çorba içip şo giýjen ýa-dolugyny aýyrmak üçin şeýdilýär. Bu ogurlan gelýän bir adat bu. Ondan bu watandaş Germaniýada nirde bir şolar ýalyky çorbaçy bar diýip bir video düşürýär. Ondan ýanky tapýar bir ýerden çorbaçyny, içine girýär, zat edýär. Çorbalary synak görýär, deňek görýär, dadyk görýär. Inha bu beýle, bu taý beýle özüm baş çykýar. Aýt gowy bişirilýär, okşa zatlar edýär bolar. Ýanky videosy şo watandaşyň ähli rekorlary geçýär. Ondan bu hayran galýar. Bu diýär, men niýe şunça diýär dil lökdüm, jan etdim bu watandaşlara diýär Germaniýadaky hakikatlary düşündirmek üçin. Köp ağladylýanlar bar. Köp yalan gıйwatlar bar. Köp yalan programmalar, yalan gepleşikler, yalan zatlar bar, toslamalar bar. Hiçbir Germaniýa hakikaty bilen bagdaşanok. Ýöne men şu watandaşlara, şu zatlary düşündirjek bolup gaty köp jan etdim diýär. Ýöne kendiýe üns bermediler diýär. Ýöne diýär, maňa aýtdylar şolar ýalyky, aý biderek zatlar goýsaň, bolguzy zatlar goýsaň, durmuşy hakikata girmeseň, şolar ýalyky ki ha bolsa, gowy reyting bolar. Zat diýip şeýip aýtdylar. Men niýet şey diýselerem ananamokdum. Ýöne iň soňunda diýär, çorbaçy bilen malaşykly videonu goýdum bolyn diýe. Gördüm, baktım bolyn diýe men tomaşaçylarymyň köpüsi çorba çeken. Inni
Türkiye'de Türk halkının arasında bir aydylyan söz var, sıfatlandırma var. Birine çorbaçı demek, çorba pişirýän ya çorban gowayan adam de. Çorbaçı diýilen sözüň asl manysy uzak gije haram keypin ýzyna ılgap, çalşap, wejera bolup, ýa-da surnup, ýanky kelle başaýak çorba, dograma, içege çorba ýa şolar ýaly bir ýere gidip, ýyp içip, täzeden güýje gelen, kuwatlanaryn diýip umyt edýän adamlara çorbaçy diýilýär. Ondan soňra öz videosuna gördüm baktım bolan siziň hemmeňiz çorbaçy ekeniňiz diýip söz başlaýar. Indi men bu yerden näme geljek bolýar? Näme üçin men bu zada aýdýam? Bizim hak bileleşiginiň ýurdun Türkmenistanyň içindäki dürli ýurtlardaky türkmenleriň ýaşullary, öňde barjylary, inteligensiýaň wekilleri, sorayan var. Sen bu zatlar fanaýan girdin. Ben Türkiye döwletinde, Türkiýeň döwletleri radio guramasyna 9 ýyl işlemde dürli ýurtlardaky türkmenleriň öňde barjylary, ýaşullary, inteligensiýasynyň wekilleri bilen gatnaşyp gurdum. Soň 9 ýylyň dowamynda şonu kämilleşdirdim. Ondan soň azatlykda işlemäge başlamda hazam kämilleşdirdim. Türkiýeň döwletleri radio guramasyna bolana diňe Türkmenistana fokus edip bolanokdy. Giňetmeli bolýardy. Ýöne azatlyk radiosunda göňümel Türkmenistana fokus edilýärdi. Şoň üçin hazam türkmençilik, türkmenler bilen manaşykly meseleler, problemalar, zatlar hemmesini hazam atnaşdy. Şular ýaly tejribe gazanyp bilelikde işläp gelýän adamlarymyz bar. Şol adamlarymyzdan goşunt goşmak isleýär. Kanala. Ýöne bir päsgelçilik we o päsgelçilik näme? Şular ýaly polemika, tökmetlere, yalan propaganda, jogap berjek bolmak, halka garşy gurulýan duzoklara, allawlara, kezzapliklara, propagandalara, provokasiýalara watandaşlar özüni ağırladyp, özüni ýakmady ýaly, özüni, durmuşyny, tokum tejiniň durmuşyny, geljegini balyny bozmady ýaly düşünür. Biz hakyky bir telekanalyň formatyna geçip bilmedik. Şu zatlar sebäpli. Minnet edýänmi? Edemok, minnet edemok. Ýöne bir zat bar, gerek gel adamlara. Bizim şu internete aktiv bolanýan näme diýeli bulara? Elektron gahramanlarymyz. Elektron aktivistem del aktrislere. Orada dogry aýdýarken aslında aktrist. Näme üçin bulara aktrist diýen diýsem, ağam olar aktivistmi, aktivist olar ýaly, aktrist de olar diýärdi. Artistem del aktrist. Tugolama oraz aňyrdan görýär. Köp adam göwnetmesi eden bolýardy. Ýöne oradan milyondan biri bolmayan adamlar var. Inni gördük baktık. Şu wada şenli sokulşuklar boldy. Aýtdyk, herdad etdik. Bolar ýaly. Küntü öz kärinden dänenok. Dimek, bolar şoňa laýyk, bolar muňa münasip. Ýoluňyz açyk bolsun diýmekden başga edibiljek zadymyz ýok. Şu bir tanış Kipr'daki Baha Kipr diýilip ady bilen çykyş edýän bir aktivistim, watandaşymyzyň bir çykyşyny berdi. O tapyp seretdim. Göz goýuny ýagdaý, aýdýan zatlary gaty dogry. Ýöne intek aýtmaýan zatlaram köp. Inni
Köpüňiz gördüňizmi, görmediňizmi bilenmek. Ýöne Türkiýede elhinç bir wakan üst açyldy. Türkmenistanlar bilen araşyk. Inni berde hiç kim başka tarafa çekmesin. Men şoň üçin öňünden hemmeňe da duýdurýan, düşündürýän. Döwlet baýhanyň hiç kaçan millet paradlygy, tireçiligi hiç tadı bolmady. Hudaýa şükür, men özüm şol atlardan özüm arasalam. Ýöne şol işi eden watandaşyň milletine aýtmaly bolýar. Şu sokulşuklary, şu galp dokument oňaryp şoň söwdasyny edýänleri biz aýtmaly bolýar. Inni The Guardian gazetesi var. Bu gazet Siriýanyň Türkiýe serhedindäki we Türkiýanyň içindäki Assam döwleti toparlarynyň umuman Siriýede we Irakda uruşan Assam döwleti terrorçylykly toparyň agzalarynyň söwüşijileriniň kelle keserleriniň İstanbul'la bir özbek toparyň ýasap berýän esasy pasportyň esasy köpçüligi türkmen pasporty. Türkmen pasportlary bilen Ýewropa ýurtlaryna, Amerika we Kanada gidýän arada gaty giňiş bir The Guardian gazetesi makala çap etdi. Şo taýda bu özbek watandaşyň Telegramda bir danışmanlyk şirketi diýe İstanbul'da şol dokument oňaryp berýän geňeşdarlyk firmasynyň bir firmasy ýaly bir zadyň sahypasyny açyp zat edip umuman her pasportyň bahasy $15.000. Inni siz aýdarsyňyz, bu zadyň, bu habaryň elbetde Türkmenistanlylar bilen bara balanşy bar. Ýöne ýanky aýdan şu daşary urtda hakyky türkmen oppozisiýasynyň döremeğine päsgelçilik beren. Şoň döremezlik üçin şoň garşysyna aktivist ýaly çykyş eden watandaşlar bilen nähin arwalar şu wadyp bilersiň. Gönümel däl arawalanş. Gönümel däl aýlygan şekilde bar. Soňky döwürlerde aktivist diýen bolan bolup şu aktivistlik hereketlerine goşulyp aktivistlik hereketlerini derbi dagan eden bir näçe tany Türkmenistanly var. Bu Türkmenistanlılar ýurdun içinde Türkmenistan döwletiniň baýlyklaryny talamak, halkyň emnägini, puluny talamak boýunça iň gowy netijeleri, üstünlükleri görkezden. Edil İstanbul'la ýaly Türkmenistan'da da galp dokumentleri ýasap, falşiwy dokumentler bilen, galp dokumentleri ýasap, bankdan epesle pul ogurlamak, dürli döwlet edaralarynyň pul ogurlamak, döwletiň içindäki haryt, mal aýlançygyndan pul ogurlamak ýaly zatlar bilen gaty meşgul özüni tanadan watandaşlar. Käbiri şolon menejeri bolup işlän, araçysy bolup işlän. Meselem gidýär başga şähere, şo taýdaky galp dokument zakat etmek isteyen, almak, ýasatmak isteyen watandaşlar bilen gidýär, şo taýdan müşterilerin sanyny alıp gelýär, döretip alıp gelýär. Edil meselem İstanbul'dan çykýar, Ankaraga gidýär. Ankarada bir topar şu
guramaçylykly ýagdaýda galyp dokument, pasport diňe pasport däl, habarçylaň şahadatnamasy. Haýsadyr bir adam hukuklaryny goraýan guraman işgäri şoň wekili ýaly dürli şahadatnamalar ambalar ýasaýar. Satýar. Şular ýaly işler bilen meşgullanýan biziň aktrislerimiz var. Inni şu wagt içinde balar Türkiýede hakyky oppozisiýa döremedi ýaly dürli provokasiýalar, dürli ýalanlar etdiler. Näme diýseler ýalanyny ortaga çykdy. Ýöne şonda da biziň internetdäki elektron gahramanlarymyz, elektron aktivistlerimiz bulara çapak çalmağa, el çarpmağa dowam etdi. Bular gollamağa dowam etdiler. İň soňunda nirak gelip etdi. The Guardian gazetesi Assam döwleti toparyna degişli kelle keserler Türkmenistanyň pasportyny alyp daşary ýurtlara çykýanyny aýdandan soň Türkiýe aňtow gullugy mejburi ýagdaýda herekete geçmeli boldy. Bu esen ýurtda bir iki tane öýü batsalar. O şol öýde 20 bolay. Pasport 13-14 santy Türkmenistanyň pasporty. Oňdaşyndan Türkiýede ýaşaýyş ruhsady üçin göç edarasyndan, migrasiýa gullugundan alınýan kartçykalar bar. Olar. Oňdaşyndan Türk pasportlary, başga ýurtdan pasportlar amma ýöne iň esasy pasport Türkmenistanyň pasporty. Olam 15 000 berilýär. Inni biz wagtynda ýalňyşmaýan bolsam 2017-nji ýyllamy, 2018-nji ýyllamy Istanbulda ýoluň uğruna Türkmenistanyň täze pasportyny oňurup berýänler bardy. Biz muny Azatlyk radiosyna aýtdyk, ynanmadylar. Epes wagtlap biziň beren materialymyzy bermediler. Soňra nidiler tasdikladylar diýdiler. Bolýa diýdik. Ondan Rüstem Yusupov öýdürli ýagdaýda Türkiýedäki zähmet migrantlarynyň, Türkiýedäki watandaşlaryň nähili bagşlaryny, maliýaly satylýanyny, gulýaly satylýanyny, näher şertlerde işledilýäni, nähili bir-birine satýanyny, alýanyny barada umuman şu Türkmenistanly watandaşlaryň ykballary barada biz 2012-nji ýyldan 2019-njy ýyla çenli ýygyderli ýagdaýda tegeleg stol geçirýärdik. Şo tegeleg stola aktiv gatnaşanlaryň biri Rüstem Yusupovdy. Men Rüstemden haýyş etdim. Rüstem diýdim. Gaýrat edip şol pasport oňurup berýänden ýanyna baryp şertlerini öwrensen bir şu maglumaty diýdim. Tasdiklana diýdim. Gitdi tasdiklady. Ondan soň men Rozwaydan haýyş etdim. Rozway diýdim, bir senem gaýrat edip şonu diýdim. Nemese de tasdiklana diýdim. Olam getdi, rad etdi, tasdiklady. Ýöne Rüstem'iň Rozwaydan, Rozway'ın Rüstem'den habary ýok. Soň iki tane Türk watandaşy bardy, tanış. Şolardan haýyş etdi. Olaň aýallary Türkmenistanydy. Bular resmi ýagdaýda. Ýaşaýyş ruhsady, nikahaty hemmelady bar. Şolardan haýyş etdim. Haýır, gaýrat etip diýdim, şolar ýaly gidip bir öwrenseňiz nähili dogrumy da diýdim. Dogru diýdiler. Şu wagtlar 3500 dollara pasportyny oňurup berýärdiler. Şu wagt. Ondan ýanyňyza düşýän bolsa şu pasport meselesine şu ýasama aktivistler we oppozisiýa gaty erwet aýrylgan hüjüm etdi.
Ýadyňyza düşýän bolsa. Aýagarlygyna şu köne pasport meselesini gün tertibine getirdiler. Näme üçin? Müşteri toplamak üçin. Müşteri toplamak. Bu İstanbullu Türkmenistanyň pasportyny oňaryp berýänler alýan 15.000 dollarlaryň komissiýany esasy bölügini, şo girdijiň esasy bölügini niräge berýärler? Aşgabat'a berýärler. Biz Azatlyk radiosyna işleyen döwrümizde telimgede subut etdik faktlar bilen. Hem Türkiýe döwletine hem Ýewropaň degişli edaralaryna adam sowdasyna garşy söwüşýän we tin sowdasyna garşy söwüşýän edaralaryna ýygyderli ýagdaýda biz raport taýýarlap berdik. Nämäni? Türkiýede tin sowdasy bilen meşgullanýan Türkmenistanlaryň ähli guramaçylygyny we girdejisini Aşgabatdan organizowat edip, Aşgabatdan gurnap, esasy girdejini Aşgabatdan alyp oturýarlar. Bu diktatorlygyň biznesi, iň girdejili biznesiniň biri şu. Ten sowdasy. Şoň üçin kimin dahaýsy ýurtda näçe saat işler, näçe müşteri bilen, näçe galan ýanyň hemmesiniň asaby Aşgabatda dur. Pulo çokunýan. Pulo her zat etjek. Korrupsiýanerden başga hiç zada garaşma. Bulara pul bolsa bolýar. Ýöne bular Türkmenistanyň içinde adam galman soň biznesini daşary urda çykardylar. Esasanam Türkiýe çykardylar. Indi milyonlaň milliardlaň beýlini bileje bükýän adamlar bilen bular tersleşermi? He? Özüne milyardlar gazanlary oturan adamlary aýryp siziň diýeniňiz edermi şol adamlar? He? Siz nähili diktatura garşy görüşýäňiz? Siz diktaturan ýumuşyny ýerine ýetirýäňiz. Siz diktaturan İstanbul'daki biznesine gatylyk goşup goşdyňyz. Cübüňizdäki dürli şahadatnamalar, pasportlar, zatlar pul berip şolary oňartdyňyzmy? Ya komissiýonlaryňyzdan arada durup araçy bolup gazanan pullaryňyzyň uzundan oňardan bolaýmy? Ekran dogrular. Evi dilleşler, gadyrdan tomoşaçylar. İstanbul'daki bu guramaçylykly jenaýatlar, sokuşluklar, satışlyklar Hudaý saklasyn. Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn. Bu satançylaryň eden zatlarynyň siz inte milliardda birinden bileňiz. Ýöne hemmesiniň ýuwaş-ýuwaş üstü açylyp başlady. Inni biz erken tez bilen watandaşlary gollamaga başlamyzda näme diýdiler? Bular diýdiler, şolary ýalyky Owganstandan hüjüm etjek bolýarlar. Ay şol Şotaýdaky mujahidleri, Şotaýdaky terroristleri zatlar bular gol şolar bilen birle hereket edýär zat diýdiler. Soňam bir topar samsyk tentek 10.000 beren gazyna gepine ananyp bize şeýle şyltagatdylar. Bular şolar bilen işleşýärler. Bular şeýle öýle beýle zat diýip. Men şo wagt hereket edýän soň ýapylan Türkmenýe birleşen kanalyna bir eden çykyşymda şu Türkmenistandan Siriýa, Iraga söwüşmäge giden watandaşlaryň sanawy wadyp gurrun edemde ay eýle beýle bir topar gowy etdiler. Ol aktivni işläp gören jurnalistiň alyp bilmeýän zady däl, hemme istedi ba. Hemme istedi
Özüne garayan jurnalist da bar, libo jurnalist da şo. Indi şol atlardan demedip bular bize şylta atdylar ýadyňyza düşýän bolsa. Indi näme bolup çykdy? The Guardian gazetiniň maglumatyndan soň fevral aýynyň başynda Istanbulda geçirilen operasiýada Islam döwletiniň kellekeser terrorçylaryna, oň ýany bilen Horasançylara, Talibanlara, umuman Al-Kaidaçylar bolsun, nirde bir kellekeser dinçi terrorist ba bolsa, şolara Türkmenistanyň pasportyny oňaryp berýän watandaşlar şu bize erkinsiz bilen YouTube'a çıkanmazdan beri yönkep gelen tökmetlerinin aslında öz biznesi de ortaya çıktı. Bunlar asıl, bular bilen bile biznes edip ummansız pullun bileni böküp keyip edip yörke buradan şular atların üstüne açaymasın. Men bu halk köpçülüğünü öňünden psikolog ýagdaýda biz taýýarlap goýaly. Buradan bir atların üstü açılsa biz gaçýança halk bir kellesini durlayança biz gaçyp ýetişelliýen many bilen bular öňünden gorkan öňürde öredip bize tökmet atdylar. Öz edýän zatlaryny, öz ýaranlarynyň edýän biznesini hamala biz edýän ýaly dip şeýdip görkezjek bolurlar. Şonda biz düşünürdik, önüköp adam internetiň gahramanlary, internet elektron gahramanlar, elektron çapakçılar anlanmak istemedi. Ayak Allah'ına şoları golladılar. Ayak Allah'ına. Satıp hemme adın angra başına çıktılar. Özlerine sattılar. Hemme adam sattılar bular. Yine satara zat kalmadı. Vatanam sattılar, vujdanam sattılar, hemme adı sattılar. İnni mehriban da onlar edildiler. Şulardan saylanýanlygymy kelleti işleýän adamlar bilýär. Şoň üçin mundan soň intek özüni tatdyryp ýetişmedik. Sokturup ýetişmedik. Elektron aktivistler, elektron gahramanlar ba intek olary çapak çalyp berýär. Ýoluňyz açyk bolsun, üstünlük kemraňyz bolsun. Satdyryň, sokturyň. İna alyňa meýdany. Mundan soň hiç ýyly ay plany edämen, plany şeýle duzak kurýar, plany beýle duzak kurýar. Hiç sat diýjekkä. Mart aýyna täze formaty geçýär. Mart aýyna edil bir resmi kanal ýaly. Öz gepleşiklerimizi dowam etdirýär. Syýasy, medeni, sunňat diskussiýalarymyz bolar. Ýöne şu syýasy küntüler, şu kezzaplar, maşenikler şeýdipdir, beýdipdir, beýle diýipdir, eýle diýipdir. Aslynda bu beýle eýle ýok. Şu wagt eçenni düşünmedik bolsaňyz, şu wagt eçenni kelläňiz işlemedik bolsa, garanňyz aksyn. Men muny elektron gahramanlara diýen, elektron hüjümçülere diýen. Geçenki gepleşikden soň men sosial mediadaky, sosial ulgamlardaky adresleri berdim. Monşa taýdan ýazyp tökmet atyp şyltak atyp öz psikologiýasyny maňa ýazyp otyr. Öz keselini maňa ýazyp otyr. Men tanaýamy tanany. Bizi tanaýamy tanany. Kim bilýär orta asyrdaky bir adam arada gurrun berýän ýaly gurrun. Bize daxyly bolmaýan zatlar. Kesel. Özüne kemçilik bolansaň edil özleri ýaly ogry, kezzap, jümri, jenaýatkar gelmeli. Döwletiň başyna. Haramdagdan soňam şolar ýalaklar gelmeli. Näme üçin? Şu sürü, şu mankurtlar, elektron mankurtlar kemsinmeli ýaly.
komporor ýaly. Eýtere-de şulan bizden üýtgeçik tarapy ýok, göni görýänmi? Şular hökümete geldi, şular hökümete ally, şular döwleti dolandyryp otýar. Halky çürkäp otýar. Görýänmi? Ay biz şular ýaly ahlaksyz, edepsiz, wujdansyz bolsaňam, şonda da hökümeti alyp bolýar ekene, hökümeti dolandyryp bolýar ekene diýip öz egosyny ýyňjatmak üçin satançylyk bilen meşgullanýar. Şoň üçin nämeseler şonu etsinler. Mundan soň meňem sizden haýyşym. Şular bilen baglanşykly. Bir zat diýjek, aýtjak bolsaňyz, tesbir ýazsaňyzam men çykarjak gel. Aýplaşma. Çykarjak gel. Mart aýyndan başlap resmi ýagdaýda bir resmi metbuat organy nähili formatda işlemeli bolsa, bizim şolar ýaly formatda işlep başlaýar. Garaşyp otyr bir topar adam. İşläli, bile işleşeli. Ýöne şu gep gurrun gerek gel. Şul batgalynyň içinden çykarlyp, tebe bakka bassam hereket edýän bolýar, sorup çekip gidip otyr, çekip gidip otyr, çekip gidip otyr. Bu satançylanam. Hudaý saklasyn. Galp dokument ýasamak, yalan habar ýaýratmak, adam satmak, ispisek düzüp, ýörüte ispisek düzüp, dürli ýerlere satmak, bermek, ondan pul gazanmak, adam satyp wezipe garaşmak. Düşünür ýaly. Düşünür ýaly. Şoň üçin şu iň soňky gepleşik gayret ediňde şol inha 2-3 günlükde çıkan Türk medyasynda çıkan habar var. Aslan döwleti toparyna degisli ganhor kelle keser terrorçylary Türkmen pasportyny 15 000 oňurup beren Türkmenistanly özbek vatandaşyň we yaranlarynyň ýagdaýlary barynda. Şu habar ilkinji çykanda şol adamyň ady, familiýasy we ýaşam bady. Soň aýyrdylar. Häzir diňe adynyň we familiýasynyň başgarpy bar, Türkmenistanyň vatandaşy be bilmem me şolar ýaly bir zat ýaly. Türkiýede de senzura bar. Tebe biz Azatlyk radiosyna işlep başlamazda Türk mediasyndan alýadyk Çeşme hökümini plany näçinji ýylda doglan zat diýen boly. Bu Türkmenistanyň rejimiň Türkiýedäki biznesi gowşap başlady. Esasanam ten söwdasyny satýandan üstüne gidip şolara batyş edilip başlananna olaň gazanýan girdejisi azaldy. Başga wagtda. Ondan aýyş etdilermi, näme etdiler bilenmek. Ondan Türk mediasynda bir salma hiç ýyly çykmady. Türkmenistanlylar bilen baglanşykly milyonlarça Türkmenistanly bar. Ýöne Türkmenistanlylar bilen baglanşykly hiç ýyly habar çykan. Son Kipirdäki nemeler gazetler çykaryp başlady. Bu gedem Kipirdäki gazetleri çeşme görkezip inha Kipirde Türkmenistanyň watandaşy owurlukda şeýle bolupdyr. Ýene bir jenaýatda şeýle bolupdyr zat diýip başladyk boly. Olaram aýryp goýberdiler. Olaram çykarmany goýdular. Ine bolýan zatlar. Şoň üçin bize edil şuun kugün howa ýaly, suw ýaly, çörek ýaly näme gerek? Informasyon göreşde diňe halkyň bähbidini, diňe ilgünüň bähbidini arayan kanal gerek, metbuat organ gerek. Yalan habar ýaýratmaýan. İstenlik ýurdun metbuat organy bilen deňeşdirip bolýan professional derejede işleýän. Bu samsak ýykmanna özüni görmeýän kezzap, yalançy, ogry, jümrü siýasy küntüleň gurruna garışmaýan politkorrektnost bolan
diplomatiki ýagdaýda iş alyp barýan kanal gerek bize. Türkmenler näme etip ber daşary ýurtda diýilende bütün Türkmeniň derdini gün tertibine getirýän. Türkmeniň dili, sözü, mikrofonu, kamerasy, gözü, kellesi, beyni, aňy, düşünjesi bolan döwrewap derejede bir media organy gerek. Şolam Türkmeniň telekanaly bolar. Şoň üçin şu meseleleri birini goýýas, kim näme diýse şonu diýsin. Sizden men haýyş edýän, näçe wagtdan bäri Türkmenim kanalyna bir gowy neme oturdu format. Güni aýlymlary watandaşlar alyp barýarlar. Köşü öňe maýdy şümýäli. Halkara gatnaşyklar bölüminde täsin görülüp mysal görkezilýär, tapaklarda görkezilýär. Strategik institutlar, hünärmenler zatlar ýürüýte oturup gyzyklanýarlar şu bizim güni aýlymlarymyz bilen. Watandaşlarymyz nähili alyp barýar güni aýlymlarymyzy? Nähili kommentariýalar bilen diskussiýa edilýär, gepleşik alyp barylýar. Öňgular ýalyky bolan format ýok, bolar ýaly format ýok. Sebäbi Türkmenistanyň şertlerine, Türkmenistanyň arasyndaky satışlyklar bu elhinç wejara derejesinde başga hili bolup bolanok. Sen intek yüzüňi açmaň kan. Sen 7 arkany, 70 arkany satyp oturýarlar. Hudaý haklan sen yüzüňi zadyň açsaň daýyn kim bilýär? Bular nämedir? Bular organlarynyň ýeri çalyşypdyr. Şolar ýalyky mahluk bolar. Şoň üçin näme diýeniň peýdasy ýok. Esasy tema geçmeden oğul häzir alyp barjylarymyz bilen salamlaşyp soň tema geçýär mehrumanda oğullar. Bugünkü bizim temamız Türkmenistan gaz uruşunu kimin ýanyna ýa-da kimin tarapynda? Häzir gazyň üstünde ullukan uruş gidýär. Gaz paýlanşyk üçin uruş gidýär. Şu uruşda Türkmenistan kimin tarapynda? Ortaň aýdyşýaly, ne ryba, ne mäsa. Balygam däl, ýagam däl. Ne eýlek, ne beýlek bolup bolýarmy? Türkmenistan bir wagt bir tarap bolmakdan, bir tarap hereket etmekden çykdy. Praktikada çykdy. Türkmenistan hemişelik bir tarap däl, Türkmenistan hemişelik bir derek döwlet edilmäge finansiýalýar. Haramdan diktaturasyny. Ondan soňkylarym, ondan soň diktator bolmagy höwes edýänlerem şol formatda dowam etdirjek bolýar. Başararmy? Halkyň islegine bagly. Şoň üçin şuňky temamyz täze dünýä siýasatynda Türkmenistanyň orny. Nähili? Ornumy? Oýunjakmy? Oýnatgymy? Bir döwletiň siýasatyny üýtgetdirjek bolsaň, bir döwlete öz tekliğini kabul ettirjek bolsaň, şol döwlete garşy informasiýon görüş alyp barmaly. Şol döwlete garşy provokasiýa, propagandalar alyp barmaly. Türkmenistanyň halama häzirki diktatorlyk jenaýatkar hökümetini bütün dünýä ikrar edýär, tanaýar, gatnaşyk saklaýar. Şoň üçin şolara basyş, davleniýa etmek üçin daşary ýurtlardan dürli ýalan propagandalar, dürli provokasiýalar, dürli zatlar kefek atyp oturan, pok atyp oturan her hili adamlar. Onu da rejim bilen bilet fiýaty güntüler, topar fiýaty güntüler bar. Bularam şu oýnyň içinde. Ýöne bular oýundan habarlamy däl. Bular diňe ulanyryp zyňylýan zat. Şoň üçin salamlaşyp tema geçýär.
Ivan Grozny, salam Döwlet Baýhan watandaşlar diýe. Sağ ol Ivan Grozny. Türkmeniyet, salam Döwlet ağa. Salam illeşler diýe. Türkmeniyet, sağ ol. Kuşçu baş strategist. Ramazan Cuma. Salam aleykum watandaşlar diýe. Salam. Arslan salam diýe. Ağam bugün işte men gatnaşyp bilenmek ötünç sorayan görüňi ýok. Sanjan ömrüň uzak bolsun. Liberty geldi, köp wagtdan bäri Liberty gatnaşyp bilen ýokdy. Assalamu aleykum Türkmenim kanalynyň tomaşaçylary, tetwirçiler we döwletdagy giçjäşi haja bol Liberty. Senem gyzylyň gymmatly analizlerini garaşýan şu temada, eger mümkin bolsa, Ramazan Cuma dünýäni yalan bilen gurmak ansat döwletdagy. Adama yalan donuny giydirmek ondan mansat. Anha adamzadyň nämelere üncüsü köp bermeleriniň sebäpleri, ünsünü köp bermeleriniň sebäpleri şu ağa diye. Türkmen ýigit tamamjan hakykati ýa aýdylýan zatlary gollaýa, guşulýa. Ramazan Cuma anha şular ýaly rollary ýerine ýetirip gazanjy göze alan adamlar gynansak da köpelmäge başlady. Mukam 255 salam aleykum diye. Sağ salam. Arslan dogry agam olan biznesine päsgel bersen şyltaga däl yara ulanmagy mümkin. Gorkýan ýok, çekinýän ýok. Öňe biz halka has bähwitli peýdaly işler etjek bolýar bolun bizi güýmeýärler, bizi saklaýarlar. Üzümüzi soğuýarlar, bizi ýa nerwimizi oýnaýarlar. Biz burma täze formata geçip EYM 2022-nji ýylda kanal, telekanal bolup ýoly dowam etmeli. Ýöne uzak gidip otur, näme üçin? Şu pokçuluklar sebäpli. Şoň üçin hakykaty düşünürmek, hakykatyň hatyrasyna boynumyzyň borjuny biz aňyrýany bilen ýerine ýetirdik diýip men şeýlep kiredi. Şoň üçin bundan soň özüni oýnatjak, ağlatjak, sattyrjak, tokturjak ba bolsa baş üstüne ýolumy açyk bolsun. Bundan soň hiç ýyl düşündiriş, hiç ýyly komentary ýok. Karajoglan Türkmenine salam aleykum mähkemän illeşler döwlet giçjäşi Karajoglan. Ramazan Cuma ähäneke Karajoglan geldi diye. Däli Dumrul. Irany Türkmeniň 17 ýyllap Türkmen türmelerine yatan interwýusyny gördüňizmi? Gördüm, köpsi bilen özüm. Diňe Iranyda Owganistanyny Türkmenistanyň zyndanlaryna ýatyp çykyp gelenden soň olar bilen hemmesi bilen men Türkiýanyň döwletleri radio guramasyny işleýän wagtym bolsun, azatlyk işleýän wagtym bolsun, gurrun döşük bilen boldy. Materiallar, atlar hemmesi bilen baglanşykly ba, bilýän habarym ba. Taşarrut raýatyny Türkmenistanyň raýaty bilen bir kamerada saklaýarlarmy? Ogadan nepede diňe syýasy tutsaglar saklananokmy? Ýok. Taşarrutdyň raýatlaryny tapawdy ýok, o taýda sen ýurduňa seredýän ýok. O taýda ykdysady jenaýat işlenler bar. Ykdysady jenaýat işlenler bar. Ogadan nepede. Ondan näme diýen bu adam dilimem maranok, bu adam zorlamak diýdi, şolar ýalyk nemeler edýänler aýratyn. Syýasy tutsaglar olar aýratyn. Ýöne iň elkençi ogadan nepede. Ogadan nepede diňe syýasy tutsaglaryň nemesi däl, zyndanly däl.
türlü temalardaky, türlü uğurlardaky nemelenki, tutsaglanky, bennilenki ýöne şo taýda iň elgenç ýagdaýda saklanylýany it görse göz agarar diýilýän ýaly şol syýasat tutsaglar. Başka o dönnepede diňe syýasat tutsaglar saklanmak mı yok? Değerli Dumrun, Türkmenin kanalynyň hak bilirleşiginiň öňde barjylary, ýol başçylary, men agam Ahmet Bayhanowy kanala şu owadanlyk temasyna, öz başyndan geçirenler temasyna halk köpçüliginiň ýygy giderli ýagdaýda gelip boluşýan haýyşlar nazarda tutup çakylyk etjek diýdiler. Özleri görsün, men aslında agam bilen 2014-nji ýylda Türkmen hereket diýip ýörüýte opposision gurumy döredipdi özü Germaniýada. Awda ýatan ýerýat bolsun Awdukuluýewiň aradan çykmanyň ýyl dönümi sebäpli şol görüş dowam edýär diýen manada şonda 2014-nji ýylda gurumy, resmi gurumy Germaniýada döredip opposision gurumy şondan bäri işlek gelýär. Şoň üçin şol bir şoň näçe ýylligi diýen ýaly edip, şoň ýubileý diýen ýaly edip bir gepleşik edip, şeýdip ondan soňky söhbetleşikleri şeýdip başlaryp gördüm men öz planym. Ýöne hak bilirleşiginiň ýol başçylary, aksakallary, ýaşullary, ýöňde barjylary has öňrekden başlatan bolýar. Sebäbi eýlede beýlede owadan bilen maglaşykly gurrun edýän adamlar köpeli uğrady. Şoň üçin her hili manipulasiýalaryň zatlaryň öňüne geçmek üçin hakykat bilen ýalany zakaz boýunça edilýän zat bilen hakyky zady seljermek üçin deňeşdirer ýaly şol ýaly maglumat gerek. Onum Ahmet Bayhanowdan alybiler diýip şeýdi. Karara geldiler. Menem bolýar diýdim. Etip bolsa o dönnepde temasyna da biz has dogry faktlar bilen size gurrunlar ýetireriz. Garajoglan Türkmen öz edýän pystypyjurlyklaryna garşy tarapa ýükläp garalamak, ün soğumak üçin edilýän taktika, syýasy göçüm. Ogrum özü nasor, orrumsam özü nasor diýe. Ata-babalarymyz edilýärdi şol. Türkmeniň syýasy göçümem nähili göçmegini bilen oklar diýe. Gatda dogry ol syýasy göçümden garajoglan. Men bu temada Türkmeniňde goşulýan ol syýasy göçümde or satançylyk. Değerli Dumrul, sizin 2013-nji ýylda ağaňyzdan alan interwýuňyzy okudum. Ağaňyz owadan nepäniň iýiçkisi gowy. O ýerde Azatlyk radiosyny dinlärdik diýipdi. Bu dogrymy? Iýiçkisi gowy diýenni men ýadyma düşenok. Iýiçkisi pul bersen geçirýärler. O taýda türmäň içinde öz biznesi bar. O taýda aýratyn bir biznes, aýratyn ykdysadyýet gidýär. Iýmit geçirjek bolsaň ummasız. Şoňa para peşkeşini berip şeýdip geçirýär. Onda da sen ýene pul berip iýmit geçirýäňde 2 paket geçirsen 1 paketini alyp galýarlar. 1 paket bersen ýarsyny alyp galýarlar. Şol ýaly. Onda da neme del men ummasız pul verdim. O men şu iýmitlem eltip bererler diýsen ýok, ona edin. Mümkin. Azatlyk radiosyny dinlärdik diýe, Azatlyk radiosynyň türmelerde dinlenýän dogry, ol diňe o dogry bilen baglanşyklar hemişe de dinlenýärler. O nähili dinleýärler, ona nähili ruhsat berýärler men biljek gelýär. Dinlenýär, belki oňa bir tölegi zady bardyr, onu biljek.
Ay men öğrenir sorar yaşulun netip bolsa. Diokletyan däli dumra olar emosiya urýalar. Peýda ýok bolardy. Men näçe sany sonra gördüm blog etdiler diye. Ente olan planını bozýan. Olan wezipesi provokasiýa, olan wezipesi daşaluklardaky türkmeniň agdy bir bolmazlygy. Şolaň agdy birlikde bile hereket etmedi ýaly şolary derwedanyň azat etmek onuň başardylar. Aňyrýany bilen başardylar. 100%'den 1000% başardylar. Karajoğlan türkmen. Ýalňyşyny ýüzüne şarp bilen uranna düzelmeýänler we olary gollaýanlar mundan beýle hak edenni alarlar. Küýküni gawur düzeltmez diýe. Türkmenlik Karajoğlan ajoğully. Karajoğlan türkmen men beýle binamysyk görmedim diýe. Gaty dogry. Inni inne bir ileşkara yüz almadymyny diýen bolyn hatam beter mewjap gidip oturlar. Kelle nirde, ýürek nirde, wyjdan nirde, organ nirde? Şoň üçin aýtdym. Görýän adamlar, ol adamlar däl. Olaň kopýalary, klonlary, hibrid, ýara adam, ýara robot, şolar ýaly bir zat. Adam bolan adam, ruhy, ýüregi bolan adam, olar ýaly ketmeýär. Edibilmeýär. Etmeýärem-de edibilmeýär. O derece bolabilmeýär. Merip, halkyna göre paşa berilermişin. Halkyň adam agdala gaty. Ömrüňde boldy merip edilşo. Edilödi. Gaty degse-de hakikaty kabul etmeli. Agyr degýänem bolsa. Diokletyan posta ýokardan uçup gelýärmi? Posta? Näme? Karajoğlan türkmen nimäge utanýan häzirki bolýan absurdlary görseň diýer. Türkmeniň adam bolmak diýen bir zat bar. Oňam hiç ýyly ondan nanyşan ýok. Erwet millet ýok, erwet adamlar bar edilýärdi. Erwet adamlar tarapyndan ele geçirilen hökümetler, häkimetler, döwletler, jemgyýetler bar. Oraz geldi Gürgen ýalňyşmaýan bolsam, salam, men Owganistandan niýe salam goýunjan emme goýmy, goýçulukmy Awganistandaky goýumlara, türkmen nowunlarymyza köp salam. Türkmen ýigit binamysçylygyň ordenini berde hemmesini arasynda da gıcıklamana olara diye. Diokletyan Owganistan'ın haýsy ýerinden nip soraýa ýanky toganymyzdan. Ýalňyz Baky salam aleykum diye. Baky sen näder telefon gaçdy. Sen geljek diýsen men seni alaýym şu temada da bir garaşlaryny beýan etsen. Häzir Baky ýazyp durýar. Men sana iýerýän Baky häzir temany gaz uruşy. Şu gaz uruşunda Türkmenistan kimin tarapyndan? Günmataryň tarapyndamy? Russiýanyň, Hytaýyň tarapyndamy? Haýsy tarapda? Bu Ukrainaň üstünde
oynalacak bolýan oyun Ýewropaň gaza mätäçligi, Amerikaň öz gazyny köprek satjak bolşy, şu zatlar Türkmenistan haýy tarapda şu täze gaz urşunyny, gaz oýnunyny şoň bilen baglanşykly şuňky temamyz. Häzir men çakylygy saňa iýerýän. Baky katnaşak diýsem gel. İyi verdim. Aşka yazan oyun var mı? Öğrenen edilýär yok. Onu dowam edýär. Mikrofon doňlar. Merif soraň nähili itjanakdan gökünýärli diýe. Düşünüp güllänläme diýen. Dobra вечер, Jeremy Demir. Merlin Artur Salo, salam Döwlet Bayhan, salam. Ivan Grozny, baky gelermi Döwlet diýe çakylyp iýerdim. Finaş göreli eger bolsa päkelçilik bolmasa gelerni teknik käbir nemeler täbirler bar. Şoň üçin aslında her ýurdun öz kanuny bar, şol kanunlary bozsaň, şolun kanuny bilen sud edilip basylýar. Ýurtlaryň arasynda şertnama bar bolsa, onu öz ýurduny da oturdup bilýärler diýe. Baky hoş geldin. Eşden Baky. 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 Bağladım seni studiýa. Açan tetiňi dadyň oňarsaň, gukdy men komentariýalara dowam edýän. Liberty. Agam tema Türkmen gazy we ýanyç energetika puwdugyny gaty giňiş tema. Türkmenistan kimin ýanyna diýsek dogry bolanok. Türkmen gazynyň daşary ýurda eksportyny Gazprom kesgitleýär diýe. Beh. Arslan agam arkandaky karta dogry gaz turbolaryň uğry öýtýänliği hawa şol 3 sany uğru Hytaýa gidýän şol ýaşyl şol Hytaýa iň soňky gedek baranna Haramda Berdimuhammedow Hytaýyň başçysy bilen has köpertmek demesinde ikisi arttırmak barada gazyň meçwerini Türkmenistandan iýerilýän gazyň meçwerini ikisi arttırmak we D, A, B, C, D dördüncü geçirjini gurmak barada bir karara geldiler, bir ulalaşa geldiler diye. Şol realyky. Duruşu bilen esasy gaz nemede? Gaz eksportyna ýalňyş meýan bolsa mädir göreli. Şu taýda Aşgabat häzir 2021-nji ýylda diýe Türkmenistan Russiýa Federasiýasyna 10 milyard metr kub gaz berdi diye. Bu diye 2020-nji ýylda iýerilen tebii gazyň mukdarynyň 2 hesse köp diye. Muny diye
Rusiya Federasiýasynyň Türkmenistanyňky ilçisi Aleksandr Blokhin metbuada beren maglumatyny aýtdy diýe. Ýanky Orson Türkmenistanyňky ilçisiniň aýtmagyna görä, olay diýä Türkmenistanyň Hazar deňiziniň astyndan Ýewropa gaz iýermek proýekti diýä bir känmir diýä olar ýalaky bir ansat ýa bir hakykata heňe gelýän zat däl ýa-da oň pikiri, öz pikiri. Köp kynçylygy, köp diýä logikaga wat gelmeýän ýerler bar diýip bolýar. Şo ýanky aýdyşyň ýaly şol Gazproma bagly ekspert diýdiň, şolar ýalaky diýjek bolýar, gönümelliği bilen ok diplomatik dilde diýä. Onsuzam diýä Türkmenistan ýeterlik derejede diýä öz TV gazyny ekspert edip bilmäge mümkinçilik bar diýä. Meselem diýä olardan biri diýä şu gaty işçiň ýagdaýda guruluşy dowam edýän Awganistan, Pakistan, India, Tapi TV gaz geçirjisi diýä. O taýdan 33 milyar metr kupluk Türkmen TV gazı aktırlar diye. Şeýle de diye Türkmenistan öz TV gazını Xitaya berip oturan TV gazını 60 milyar metr kubga çenli diye köpertmäge mümkinçiligi bar. Şoň üçin Türkmenistanyň diye ol günwatar tarapa nemede oturmagyna gerek ýok diýip Orson ilçisi şolar ýalaky maglumat berýär. Indi şu taýda häzir şu häki şol gal pasport ýasap berýän İstanbullaky şol biziň aktrislerimiz bilen bile şolun tanışy, dosty, aşnasy, jorosy, näme diýseňiz diň. Şolya «Бизнес Узбека идет так хорошо, что он недавно открыл новый канал, приложение для обмена зашифрованными сообщениями Telegram с официальными названиями Istanbul Global Consulting, yani İstanbul Global danışmanlık, geňeşdarlyk diýip diýe Telegramdan şolar ýaly ofisalny diýe näme açdy diýe. Ana şolar ýaly. Satançylyk gaz bilen bağlanşykly şolar ýaly mesele mekrowanda bolýar. Häzir tehniki ýagdaýlaryny düzeltsin baky finansiýaň gelmäge diýdi. Hazardan geçmeli turbalary Türkmenistanyna ilçi bolup işläp gaýdan Amerikanlaryň raýatynyň firmasy gurmaly diýendiňe biljekkä padşa diýjek bolýarmy? Baky geldinmi? Sesini eşitilen ok, sesini açıp bilersin. Sesin nemelerine seret. Arslan dowam edýär günwatar tarapda syynlap görüň gaz turbalary Amerikanlaryň firmalary çekýär diýe. Xitayam bir tarapda diýe. Merdan Jumbo, salamu aleyküm döwlet ağa, illeşler diýe salam, taýjy bol, ömrüňiz bolsun. Garagül, salamu aleyküm Türkmenim, milletim, halkym, teme, baýhan, ýolumyz ak, ýollaşymyz hak bolsun, taýjy bol, ömrüňiz bolsun. Köp sag bol hemmämize, Allah jan hemmämizi bileýär alkasyn. Dialektiýan Türkmenistan gaz bilen Ýewropany üpçün edip bilmeýär.
Sebäbi Russiýa Federasiýa Russiýanyň gazy ýylla 260 milyar gaz gazyp otyrdy. Gaz gazyp alýardy. Gaty ulunmasy mykdarda bolmaly ýa-da ol neme meşhurde Türkmenistanyňky diýe yetmezdi. Näme diye? Marokko döwlet inni sana da çak bolla diye 21-nji asyrda bir zat aýdanda fakt bilen aýdylýar. İstenlik bir temany açdan ýany bilen aktivistleri goşýan. Hudaý bar şu wagta çenli aýdan gepinden ne many ne de diye zat diye. Hawo senem şolong biri, senem şolong ýarany, senem şolong yorgunluň aşağındaky biri ya da senem şolar bilen bile ýytyrgan şolong töwereginden ýytyrgan görenlerden biri. Şoň üçin tebii ýardaýda elbetde sana ýarany. Fakt dilenle biz kadyet diýär. Kadyete adwokata faktlaryny görkezersin. Bu topar şol işden ýanan köýen adamlar bar. Metbuatda çap edilip durulan habarlar var. Jikmejik. Gayrat et. Otyr yerin gallar. Birazcık kereket et. Gan aylanşyň üçin, saglygyň üçin, ömrüň üçin gowlar. Kelläňem birazcık işlet, ömrüň üçin gowlar. Şu zatlardan okumaň ziýany ýok peýdasy bar. Birazcık sen gayrat et. Hemme zady bilip bermeli. Hemme zady başga adamdan garaşma. Şeýten durmuşda galanarsın. Uğru görkezýäs, uğrukturýas, galan da watandaşyň özüne çenli. Biz öýerýäs, gelin bilen bile bir tama salýas, gapyny ýapýas. Ondan soňky işleri biz goşak bolmak. Arslan ne bitem Russiýa 300 milyon tonna, Türkmenistan 6 milyon tonna durşu bilen niye deňär ýarlar. Gögrüm möçber muktar taýdan niye deňär ýarlar alternativa däl. Türkmeniyut Gazpromum haýsy ýurdunky şoňa seretýänini bilýäňizmi diye. Arslan Marokko seni gün urup durýan Afrikada diye mümkin. 2009-njy ýyldan bäri Hytaýa 360 milyar kub gaz satypdyr diye. Tügelimi? Merdan Jumbo günüň täsiri uluta dik gülýär. Türkmen watanym döwlet, salam döwlet, Hytaý biziň gazymyzy ardan alyp ýatyr. Şertnamalar bağlanşan bolsa soň haramlygynyň gümün çeksek sowal. Şol şertnamany bozup bolýarmy? Ýewropa gymmat bahadan satmak üçin. Bu sen aýdan zadyň ýuridik bir neme soru. Muň üçin halkara arbitrajlarda tejribesi bolan bir adam bilen maslahatlaşyp, gürleşip şondan sormaly. On edil häzir men bu temada hiç zat aýdybiljekler, sebäbi şertnama taýýarlayan adam hemme zady göz tutup şertnama taýýarlaýar. Bir şertnamany bozjak bolsaň şol şertnamanyň öwgedinde sorulýan neme bar? Kompensasiýa diýilýän ýaly şol bir pul ýa-da bir zat bar şoň öwgedinde. Ondan bärdäki Türkmenistanyň Hytaýa garaşlylygy diňe gaz bilen manaşyklar, oňdaşyndan bu topar kredit alandy. Hem gaz şertnamalary
hem kredit taýdan kimme taraplayın şuwa Türkmenistanyňky haramdanyň hökümeti duruşu bilen Türkmenistany Hytaýa baňlady, gujogyny oturtdy Hytaý. Elbetde bir çykalgasy da tapylar. Ýöne dolu arasalananyň soň. Berde mesele haramda Berdimuhammedowy oň şaýkasyny haram tokumyny häkimetden daşlaşdyrmak däl. Şondan soň alternativ diktatura bolaly. Biz gawat gelene istenlik zady edil şolun isleýişi ýaly. Gerek bolsa arzan, o da bolmasa muhtuna bereli. Ýöne bizi şo kürsüde otursaňyz bolýar diýenler bar. Taşarrutlardan. Şoň üçin berde mesele bir jogap bilen çözülenok. Kara gül, Türkmenistan kimin ýanyna? Gowy soru. Türkmenistan Türkmeniň ýanyna bolup bilenok, başga ülkeleriň ýanyna edilýär. İstese de bolup bilmez çünkü kuklalar, gurjoklar dolanýar Türkmenistana diye. Gene oraz geldi doganymyz salam men Owganistandan diýe salam. Düşündik Owganistanyň neresinden şonam gaýrat et. Arslan Türkmenistan Rossiýadan gymmat satýar Hytaýa. $220 her metr kubu diye. Merdan Jumbo aktivist smoklardan döwletaga şolýar Marokko diye. Şo adalşyndan belli de. Ýalňyz kurt döwletaga berden deňelim diye. Näme berden deňejek? Sana näme ýöreýin? Çaklyk ýöreýin bolýar. Ina çaklyk. Sesin gelmedi, sesin gelmäniň sebäbi sen sesini nemetmeli bolýar. Sesin oňarmaly bolýar. Girýän enjamyňda şol sesi seretmeli bolýar. Haýsy neme sesi ulanmaly. Sebäbi o taýda men häzir professional mikrofon ulanýarmyn. Ýa-da professional mikrofon. Şoň üçin men awtomatik ýagdaýda men notebook'um şol nemeni professional ses nemesinde durýar. Mikrofon şol nemede saýlanyr. Ondan häzir haýsam bolsa bir Skype'da ýa Zoom'da bir zatda gepleşek bolsaň bassam neme notebook şol nemeni gözleýär. Mikrofon. Şol mikrofondan sesi berjek bolýar. Awtomatik ýagdaýda notebook'un öz sesine geçenok. Bolam şol Windows 11'den soň çykdy şu kesel öňler ýazat ýokdy. Şol bir saýlanda adyňda, seçende adyňda durýar. Ütkenok awtomatik ýagdaýda öň ütkäp bilýär, häzir ütkenok. Şolar ýaly. Baky. Senem sesin haýsynda duran bolsa, şonu StreamYard'da ulanar ýaly edip nemet? Seç. Düzeldirsin. Agam Marokkany ýerine uratmaly. Ony men näme uratdym? Mara gökçe uratdym. Marokka gymmat düşýär. Has ardan hem Marokkodan hem has gowy neme der ýaly? Mara gökçe uratdym ony. Arslan istenlik şertnamadan bir taraplayın çıkıp bolýar we täzeden bağlanyp bolýar diye. Çıkıp bolýar ýöne oňam nemesi bar. Aýdyş men şu kompensasiýasy olar ýaly ansatda
Merdan Jumbo Hytaýa bergimiz bar. Diýip aýdylýardy. Şo bir zat aýdyp bereýin döwletaga, şo barada bir zat aýdyp bereýin diýe. Faryapdan menniye oraz geldi. Faryapdan tügeleme, Faryapdan goşulyp bilýän bolsaň, Awganistandan goşulyp bilýän bolsaň, gaty gowy sebäbi soňky gurulda internet ýagdaýy gaty kyn Awganistanda. Türkmenlik bu şertnamalar mundan bir näçe ýyl öň baglanan şertnama ol. Inni şol wagtdaky şertnamalary inni oýnap başladylar diýe. Arslan hökümeti ütkösseň erkin bolup bolýar. Awstriýa seredin bir tarap döwlet hiç saýgyda goşulanok, hal ýagdaýy gowy diýe. Düşünekli. Arslan baky diýär, Google'dan barlap gör diýär. Baky Google'dan gir, hiçbir nämetme. Näme diýär? Sesin gelenok, alap atýan, sesin gelýär. Bir watandaş meňi beren çakylymy barlap gördü, baglanyp bolýarmy, baglanyp bolanokmy diýip girip gördü. Bağlanıp bolýan men ýalan çakylyk iýberemok. Oralaky ýalan oýunlar edilýän ýer bärde başga bir ýer. Awa. Diňeňe geldi. Hoş geldin. Salam aleykum döwletaňa diýe. Baky bolmy? Selamünaleyküm. Oh. Waalaikum selam. Ay zar. Näme bolla? Telefon. Beýleki telefona girip otynda şoň üçin bulam iPhone 5s bolansoň biraz kıyın girir. Zar girdi gözä. Ay hoş geldin. Gomjan taplan. Şükür go. Haçandan beri görüşmeye bilemiz o. Awa, pätgeçikler var. Ondan internetten hem ýazýarlar. Awa, baky döwlet siz esas pätgeçiligi ikiňiz öğretýäňiz. Awa, ondan aňarda diňe aýdýarlarmyşynlar. Şeý baky bilen döwlete bir çäre görmelilik bilýän. Kim aýdýar onu? Ay şol ähli oýuny bozmaly, bir ýerde bir oýun ma bolsa şol ikisi bozýar oýuny. Aňary bilen aýdyp otyrlar ol. Soňky göçümlere aýdyp otyrlar. Şoň üçin haramdaga söw, tohum tijine söw, kime söw ýöne şu daşary urtda oýun oýnajak bolýanlara degmesinler, şolara degmesinler diýämişinler. Benim aýdýan tügeleme bular nähil güýçlü diýen. Haramdaňam öňüne geçip şoňa da söw bolýan bolsa, bulara söwmeler bolsa diýen tügeleme onda bular diýen ýaman gowy nemedipdir. Özüne ark edilipdir. Şondan ondan bakada bir zat etdilermi, bakada bir zat boldymy zat diýip soraýarlar da. Yok şükür ýaşaýar. Şu üç tancak tesiri alır şunu neme deyin. Okayın sonundan sözünü otun sana verecek. Orada salamu aleyküm cemaat. Bu halk yine bir näçe ýigitleri görmeli we plança adam yanmaly. Ondan soň öz-özünden adamlar düşünýär we dogry ýoly saýlap alýarlar. Muňa diňe wagt gerek. Hem de bile sabır gerek. Yanlış meýan bolsam şu bizim oradymyz bolmaly.
Sağ ol Oraz, eger sen bolsaň. Sağ ol. Dolu gollayan, goşulayan şu aýdýany. Nosoygala, salam aleykum illeşler. Hytaý öz peýdasyna hukuklaryny ber düzýe şertnamany bozmak kyndyr diýä gaty dogry. Şertnamany bozsaň, şertnamaň dowam etdireniň amatly bolýar bozanyndan diýip men şeýle bilýän şertlerini. Ramazan juma olara men awtobus durulgusundaky ýaşluýynyň adresini görkezip bereýin aga diýe. Türkiýeden bir video berdiler şu gün. Bir ýaşly awtobus durulgusynyň öňünde bir neme bar. Gazyk babolyn şoň üstüne oýkanyp otyrdy da ondan şu videony beripdir bir watandaşymyz. Soňra olam sosial mediýada da ýaýrak gidenden soň şonu aýdýan bolmagy mümkin. Baky sesin açyndy. Ni şuňky biziň tema gelmegimizde iň esasy rol oýnan zat SSR bilen Amerikan arasında öz güýjüniň öz täsir edýän regionlar bardy. Amerikan bellidi täsirindäki ýerler, Sowet Soýuzynyň täsirindäki, SSR'niň täsirindäki ýerler bellidi. Soň SSR'niň ýykylmagy bilen ondan Russiýa döwletiniň köp bagytlap kynçylykly zatlary başdan geçirmegi, ykdysadyety, şusuy, busuy, goşuny, yaragy, eýleti, beýleti wagy tally diýerler. Inni Putinam doly elally ýurdy döwleti bir öňkü KGB-şnik höküminde köp adam bilýär. Putiniň şansyna günötardaky köp siýasatçylaram edil olar ýalaky KGB-den ýetişen tejribeli köp zady bilýän adamam däl. Ýöne çalşylyp duran korporasiýalar, biznesmenler tarapyndan gollanyp ýygy-ýygydan çalşylýan siýasatçylar bolansoň olaram bir düýpli mesele düşünüp, seredip, çemeleşip baranok. Şundan Putin peýdalanjak bolýar. Putin şol öňkü Sowet Soýuzynyň täsirine bolan dünýädäki döwletleri, regionlary täzeden öz täsiriniň astyna aljak bolýar. Şoň üçin Amerika bilen arasynda dawa bar. Elbetde bu işde NATO da bar. Täzeden bir paýlanşyk, täzeden bir dünýäde häkimet paýlanşygy ýaly. Bir zat gidip dur. Meselem Ukrainanyň prezidenti aýdýar, Russiýa bize çözjek bolana wa diýär. Näme üçin gün watardan Russiýa inha çözjek bolýar diýip. Size propaganda edýäňiz diýär. Gün wataram ýok, inha çözýär diýip şey diýip otyr. Gebin tümökkeri bir topar düşnüksiz ýagdaý. Bu informasiýa görüşip kimin näme diýäni belli däl. Awo. Şoň üçin gayrat etdi. Sen var şu Russiýa bilen gün wataryň we NATO'nun arasyndaky dawa sen nähili baha berýän? Şonu öňürde aýdyp berseň, biz Türkmen gazyna şu oýundan Türkmenistana täsirine, Türkmenistan haýsy tarapda dur ya durjak bolýar, durup bilen okşa zatlaram soňgurun eder. Häzir onda öňürde men senden şu Russiýa bilen NATO we Amerika arasynda oturan dawa nähili baha berýän? Şonu öwrenen senden. Baky. Sesim gelýärmi döwlet abi birinji? O gelýär sesin. Benki kesik gelýärken düşünmedim. Russiýa bilen Ukrainadaky meseleni soraýan öýdän. Şol NATO sen mikrofonu ýakyn tutsana. Sesin ýaman ýuwaş gelýär. Russiýa bilen NATO we Amerika arasyndaky gapma garşylyk şu SSR'in
dargamandan soň SSR-iň täsirindäki regionlar Amerika we NATO'ň täsirine geçdi. Indi häzir Russiýa Federasiýasy şol SSR-iň täsirindäki ýerlerini gyzyna aljak bolýar. Şoň üstünde dawa bar. Gün wataram şonu etdirmejek bolup Ukrainany bahan edip şolara ýalaka dawa jenjel turýar diýen gürrüň bar. Sen pikiriň näme? Benim fikrim şunu ýaly, döwlet şunu ýalydan Rossiýa Ukraina'ya girmeye, girben biler, girmenen biler, şu şekilde aýdaýyn. Ýöne o savaş açıp girmez. Propaganda bilen mesela prezidentini neme der? Ütgeder, özüne ýakyn bir prezident koydurar. Onu edip biler, halka ayaklandırıp. Ýöne bir savaşa girmez. Sebebi Rossiýa näme diýseňem şunu bir zat var. Putin kellesini işledip hareket edýändir. Mesela aýdalym 2020-nji ýylda 50 milyard dolar Rossiýadan pul çykdy daşara. 2021-de de 72 milyard dolar çykdy. Yani içeri Rossiýa yatırım yapan yatırım pul biznesmenleri yurt dışına çıkarmana başladı pullarını. Şunu ýaly. Ondan sonra ikinci bir mesele. Rossiýa hazır ikinci bir nemeni ambargony, sanksiýany galdyryp bilmez. Galdyrar mesela 10 ýyl, 12 ýyl galdyrar da ýöne Ukraina bilen uruşa girecek şekilde hareket etme sebebi şunu ýaly bir zadam bar. Ukraina bilen Rossiýa uruşa giren ýagdaýynda yurt daşyndan hem Rossiýanyň gomşusy bolup mesela NATO'nun eskerleri gelip biler. Eğer Ukraina kömek soran ýagdaýynda. Onun için olary öz ýakyna getirip hareket etmez Putin. Uzaktan tutar olary. Meň pikirimçe bu. İkinci bir görüşde şunu ýaly bir neme var. Amerika 90-njy ýyllarda bolmalydy. Sowetski Soýuz dağılanda dilden söz berýär Rossiýaýa. Senin Sowetski Soýuzdan çıkan ýurtlary NATO'ya almarys biz diýip. Ýöne näme etdi? Polonya, Polşa, Molşa şonu bir almana başladı. Çünkü dilden berdi, yazılı bir zat vermedi. Rossiýada bu safar berk näme etdi? Siz bize garantili yazılı söz berin, ona göre biz hareket edelim diýdi. Ýöne onam Amerika'da beren ok. Näme üçin? Ya Amerika diýip NATO beren ok. Näme üçin? NATO berse bu Amerika'nın çöküşü hakkındaki neme çöküşü gerçekleşmiş bolýar. Bilýäňizmi? Gerçekleşmiş diýende mesela Afganistan'dan çıktı, Orta Doğu'dan çıkıp otyr. Köp yurtlardan Amerika çıkıp otyr soňky wagt edýän bolsa. Häzir indi mundan hem aýrylsa Rossiýanyň eline koz geçýär. Ýöne mundan hem NATO'da bermez onu. Yazılı zat berjegini bir düşünýärmok men. Düşünýärmok men yazılı bir söz berjegini. Sebebi ikinci bir mesele de Ukraina näili nemetse de häzir Ukraina'ya Angliýadan son teknoloji nemeler gelýär. Silah diýmek näme? Yaraglar gelýär. Häzir Ukraina hem eli güçlenip otyr berde. Ýöne şunu ýaly bir zadam ýatdan çykarmalym. 2008'de öýdän ýalnyşmasak Gruziýa hem NATO'ya aljak diýip şunu ýaly Gruziýa eline gaz güç berdiler Gürcistan'a. Gürcistan'ın arkasından NATO gaz berip sen o yaparsın, sen edersin deyip sonunda näme etdi? Rossiýa girende sesini bile çıkarmadı. Ama bundan göz önüne alalım. Sebebi Rossiýa doğru çöküşte, çöküşün eşiğinde bolan ýurt. Ýöne şunu ýaly bir zat var. Rossiýa çöküşün eşiğinde bolsa da waýeny tarapyndan häli güçlü. Häli bir Amerika ya da bir Ýewropa baş etdirjek bir ýurt däldir Rossiýa. İkinci bir tarapdan hem Rossiýada Putin gelenden soň ýalnyşmasam şunu ýaly bir neme uygulady. Her ýyl Rossiýanyň bankasyna giren puldan näçe milyard dollaryny aýry bir ine şunu ýaly sanksiýa ýa-da ýene bir zat girende ulanmak üçin aýry goýdy. Indi näme? Häzir sanksiýa giren ýagdaýynda da biri girdi uje näçe 2-3 ýyldan beri şu Krym
Kırım meselesinde bir sanksiya girdiler. Ondan sonra şu ayrı gaznasında koyan pulunu ulanıp oturuyor Rusya hazır. Yönü şunu bir adam var. Rusya hazır. Näyle ulu sanksiya girseniz de Rusya'nın 2-3 tane şäheri nemeder. Sanksiyadan etkilener değil ya da o näyle. Şunu Türkmencesi siz aytsanız da Döwlet ağa. Ziyan çeker, şondan şoň täsirini görür diýär-de. Şoň täsirini görür. Beýleki şäherleri täsirini görmez sebäbi Rusya bilýän bolsaňyz bir şäher yerine köp owa yerinde ýaşaýjysy kän de sebäbi öz ýeri hem toprağam hem kän bolan üçin ekip neme edip bilýär. Sanksiyadan kän ziyan görmez yani. Näme sanksiya girende daşardan meyve sebze neme diýen, onam Russiýanyň öz toprağında da çıkarıp bilýärler onu. Russiýanyň özem edip bilýär onu. Onun için beýleki bir tarapdan seredende Ýewropa da istemez. Onu bir uruş bolsun ya da sanksiya girsin zat diýip istemez. Sebäbi näme üçin Ýewropa gidip oturan gaz Russiýanyň üstünden barıp otyr. Amerika otayda ziyan çekmez yani Ýewropa ziyan çekýär berde hazır sanksiya giren ýagdaýynda onda Ýewropada gaz almalylar. Mesela Germaniya gaz alýar. Onun için ben o şekilde seyredem. Bu prosto bir neme. Birbirlerini oynap oturuyorlar da hazır şutayda. İkinci bir taraftan hazır Rusya, Xitay'a, Putin yanlışmasam düğün gitti ödüyen. Neme gitmeldi. Xitay'a gitmeldi şu olimpiyatlar için. Pekin olimpiyatlarına. Ondan sonra gelen son Türkiye'de bir görüşme olacak. Ondan sonra bellisi bolýar. Yöne gireceğini ben düşünemem. Savaş açıp birbirine girmesi sebäbi yine bir neme var. Rusya savaş açıp giren ýagdaýynda. Rusya Vayeni tarafından güçlü bolup biler. Ukrayna'dan güçlüdür. Yöne şunu ýatdan çıkarmalım. Ukrayna'nın hem hava sahası indi näyle Türkmencesine Ova genişliği. O şu tarafından Rusya seredende has güçlürek yani. O tarafından Ukrayna güçlüdür. Onun için öne şunu ýalbyrzat da Ukrayna o tarafında eğer savaş bolan ýagdaýynda birazcık planlı projeli hareket etse Rusya'ya aldırmaz. Ukrayna'da on ýalbyr neme ýurt däldir yani Gürcistan ýalbyr ansa diýilýän bir ýurt däl sebäbi. Ukrayna soňam bu Rusya bilen Ukrayna'nın arasındaki uruş hazır ýakynda bolan bir zat däl. Bu bilýän bolsaňyz 1900-nji ýyllardan beri sürüp gelip oturan bir zat. Daje o neme Hitler'in aydan bir gepi var. Hitler'in kömekçisinin aydan bir gepi var. Biz diye neme üçin Russiýa çelli nemislara gidelim. Gelin Ukraynyslara berelim nemesine. Tank yarak berelim diye özleri alıp çıkýarlar diye. Ine şonu bir adam var. Ukraynalılar bu milliyetçilik tarafından güçlü millettir. Yani käbir kişiler diye de Rusya giýje girse ertiri alıp çıkýar diye. Onun ýazaty ýok yani hiç ýerde de. Benkiler fantaziýany ertekin gowy ýa şondan. Şondan aýdyr. Men görüşüm şu. Düşünüklü. Ine bu TV gaz meselesinde. Ni aýdýarlar şu meselem bu tapi Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan. Şol doğru durmuşa geçti. Gaz akıp başlasa. Soňam Hazarın aşağındanam bu tarafa gidip başlasa. Günma taraf. Türkmenistan uğrunu ütködiye Rusya'nın, Xitay'nın täsirinden çıkıp Günma tara yakınlaşya da şolar ýalaky gürrüň wa sen şoňa goşulýarmy? Yok, siyasi tarafından Türkmenistan gün batara doğru yaklaşmaz. Yöne biznes tarafından yaklaşıp bilerse yani için hazır Türkmenistan ön İran'a satyatı, biram Gazprom'a sonra Xitay'a satmana başladı da gazı. Indi Gazprom naprimер aydalım şunu yala aydalım 75 sentten alya diyelim de metro kupunu misal aydayım.
Avrupa getirben bir ya Prosto Avrupa'nın boş verin devlet ha. Şunu alaydım Türkiye'ye de getirip $1,5 satıyor da. Eğer bunu Türkmenistan özü satan yağdayında Türkmenistan gaznasına has köpürek pul girecek. Eğer Türkmenistan hükümeti kellesini biraz govrak işleten yağdayında dünya siyahatında söz eyesi bolup bilýär. Türkmenistan izde kaldı. Aslında bunu Türkmenistan etmeli gerekli bir nemesi bu projesi. Mesela Katar'a seyredin kiçi yurttur. Näçe öz hakiki Katar'ın öz halkı 500 000'e yetenok ben bildiğim. Yöne dünya siyasetinde neyle söz eyesi var? Petroldan, gazdan. Hem gaz nemesinde näçeden satılmalı, näçede edilmeli onun bakasını berip bilýär. Katar var, Birleşik Arap Devletleri var, Gazprom var yine berde. Şoň üçin men pikirimce bu giç kaldı bile Türkmenistan aslında buna. Bu tarafından ben Türkmenistan'ın nemesine siyasetine gaytam açılmasını isteyen. İçine yapık kalan üçüne diktatorluk bolýar. Şoň üçin açılsa gaytam gowu. Ýöne men düşünüp bilmediğim bir zat. Yine Avrupa satılacak gaz. Azerbaycan üstü bilen hem Türkiye'den Avrupa dağıtılýar da. Ýöne şu taýda düşünmediğim bir zat var. Näme üçin Sokar firması bilen düşünüşmedi. Gitti de Amerikalı bir şahsy bir firma nemetmene başladı bunu. Şu Hazardan çekilmeli nemene turbasını Amerikalı çekýär. Sokar'ın pulu yok mu? Var. Onan biz bilmedim indi düşünüp bilmedim. Öz arasında bir plan projesi vardır. Yani Sokar'ın üstü bilen etsemen diyeceğim indi biraz arzanrak bolar. Biram Uje tayin turbası var da Sokar uje Avrupa gaz satıp oturuyor. Sonuçta zaten az Avrupa satıp oturan gazını yine şu Azerbaycan bile birleşip satmalı bunlar. Hindistan'a giden gazam yeni devletin nemesine sebep hazır bir Xitay'a satan yağdayınızda. Şunu alıp bir adam yattan çıkarmalım. Bu Berdi Muhammed dünya gazı kuran adam değildir. Erti birini bulam ölür ya da bir zat bolar gider bulam gider. Ama bundan sonra gelen hükümete hazır bir Xitay'a bağlı kalanda ya da aydalı bir Rusya'ya bağlı kalan yağdayımızda. Bundan sonra gelen hükümet belki bundan sonra gelecek hükümeti olur şantaj edip bilirler. Düşündürüp biliyor musun? Ha Sen bizim aydanımızı etmeli bolorsun zaten şantaj edip bilirler. Onun için ben diyecek bolyanım özüne bir sana öy yasap yöne kapısını unutman koymalı değil. Şunun için 2-3 tane kapı koymalı. Bir kapı yapılan yağdayında Beyleki'den çıkaryalı. Düşünüp akay. Şutayda Liberty bir kowy neme ýatla diýär. 2007-nji ýylda diýär Trans-Kaspy gaz geçirjisine ýol bermediler Eýran bilen Russiýa diýär. 2021'in ikinci yarısında ödüyen o anlaşma ne edildi? Ne diyeyim size? Bağlaşıldı. İran'a nemede Kaspiyun üstü bilen Rusya tarafına köp zat satıyor. Onun için eğer İran karşı çıkan yağdayında ya da Rusya karşı çıkan yağdayında Türkmenistan'ın hem Hazar Denizi'nde hakkı olan için olan kesip bilya önüne. Onun için o dogovor geçildi уже. Hiç ilperfelçilik yok diyen şey değil mi? Onu çekip bilyerler. Hazır İran son İran'ın yağdaylarına seyredende hazır Türkmenistan'a karşı çıkıp bilecek yağdayda değil mi ki diye. Düşünüklü. Inni eğer devam eder, şu tayda bir komentariya var. Ivan Grozny'nin komentarisi. Bakı goğumu Gurvanoğlu yine de konstitusiyanı ütkötçek bolya. Sen pikirinçe näme? Sesin yine gitti devlet abi. Geldi mi ses? Geliyor birazcık. Ekrandaki komentariyanı oku. Näme üçin kesip gelýär? Bak o kapile bak. O kapile bak taşıda. Gurvanoğlu yine de konstitusiyanı ütkötçek bolya. Sizin pikirinizçe näme ütköşme girdir diýär? Näme üçin ütkötçek bolýar diýär? Şunu
Men öňem aýdyp geçdim. Serdaryň nemeleri şu, näme gelmesin ýoluna şak bolýarlar-da. Öň dagno bir-iki geze aýdyp durýan. Soň ine geçenlerde Allamrat Rahimem aýdyp geçdi şunu. Şo zatlar şu, Allamrat Rahimem şu taýda oňa da hak berýän dogry aýtdy. Oğlum dogry aýtdy onuň aýdany. Serdaryň taýýarlyklary diýen. Düşnükli Aa. indi. Eger şu taýda bir soru bardy saňa. Däli dumrul soruya. Baky Türkiýeden Bayram Allalyew'dan näme täzelik bar diýip soraýan. Ay gowy ýagdaýlar gowy ýuwaş-ýuwaş ýöremene başlady. Emmi zat gowy saglygy ýerinde. Näme aýdyp bilen başga aýdara nämem ýok. Bayram Allalyew. Gowy. Şunu ýalaýdaýyn. Baky däli dumrul ýene soraýa. Dawn House'un goýun harby oglanyň suraty senmi diýe. Bir harby oglanyň suratyny öpdir, şo surat sen suratyň diýip soraýar. O böyle täze telefonda bolan üçin hiç ili göremem we bilem okşana. Ýöne men däldirim. Men surat sevmem. Men şu ýaşyma jelip bar bolsa 25 sany suratym bardyr. Surata düşmäjek görýän. Only düşnükli. Inne taýda bir provokasiýon soraw bar. Däli dumrul soraýa. Baky Döwlet Baýhandan başga haýsy oppozisionere ýa-da jurnalista inanýan diýip soraýar. Seredin şuna şunu ýalar näme bereýin. Men hiç kime inanamok. Men özüm Hudaý sewer hemme kime deň derejede akyl beripdir. Pikirlenmeýem saňa galýa. Gözläp näme edip pikirlenip görmeli. Ýöne şu taýda mesela men bu tarap o tarap diýip aýdamok. Ýöne öňkisi ýaly, başdaky ýaly. Men bir görüş nemem. Geldi Kerizif daha çok Abbasiyener nemesinde seyredende geldi Kerizif medyan. Jurnalist şeklinde seyredende Döwlet Baýhan bolsun, Allamrat Rahim bolsun, her kimin öz uğru var da, her kimin öz bir nemesi var. Jurnalist diýende ne bileyim kaçakçılık jurnalisti var. Ne bileyim her iki il tarafından bir jurnalist var da, her kimin bir siyasi jurnalist var. Onun için her kimin bir uğru bolon için hem ekmem dinleyen. O. Hem ekmem dinleyen men. O ayrımım yoktur. Kataram Ýewropa gaz uğradyýar tankerler bilen niye? Şu taýda Türkmenliň ýadyýa. Ondan soň ýene bir zat aýdaýyn, näme-de bolsa Rossiýa öňkü SSR-iň territoriýasyny hiç kime bermejegine 1000% garantiýa. Sebäbi özü şol SSR yerlerini özü aljak bolup durka başga birine berermi diýe? Yok. Rossiya size şunu ýalaýdaýyn. Köp kişi şunu ýaly düşünýär. Öňki Sowetski Soýuz kellesinden çıkalım. Rossiya häzir öňkisi ýaly mesela Ukrainany alayım, Belarusyany alayyn, ondan soň beýleki nemeler alyp häzirne Rossiýanyň içinde Aydaly, Kırım, Yakutya, ondan soň Dagestan, Çeçenistan bular ýaly özüne bagly ýurt etmez. Sebäbi bular hem uly bir problema diýmekdir. Bular özüne baglamak uly problema diýmekdir. Onun üçin Rossiýa o neme girmez men pikirimce. Oyuna girmez. Ýöne şunu edip biler. Mesela özüne ýakyn adamlary prezidentliğe getirmek isläp biler. O ayrı mesele. Ýöne öňkisi ýaly Sowetski Soýuzy dikeltdi. Gurmana näme ýanaşmaz sebäbi näme üçin diýende Rossiýanyň özü häzir kriz içinde bolan üçin. Ona girmez. Rossiýa ona girjek bolsa hakykatdan hem uly miktarda näme gerek?
pul gerek onun için. Ön Sovyetski Soyuz kurulan ýagdaýynda o wakal NATO yok onun karşısında, Russiýanyň karşısında. Ondan soň Amerika yoktu o makallar. Ondan soň Hytaý yoktu onun karşısında. Russiýa tek güç bolup aldy olary. Häzir indi onu edip bilmeýär. Häzir mesela Türkmenistan. Berden Russiýa biraz gysıştırsın, Hytaýa doğru kaçar. Hytaý biraz gysıştırsın, Ýewropa NATO'nun yanına çekmene başlar. Bu politika sebebi. Politikada o normaldir. Onun nemesi yok. Sebebi ömürlük dost ya politikada kardeş bir ülke diyen bir zat yoktur. Çıkar var. Onun için yöne Russiýanyň bir yine bu Putin'in öz aytym kadar yanlışmasam Russiýanyň bir planı şu Turan Birliği kurulan ýagdaýynda Russiýa da şoň içine girmek isteýärmişin. O hakikat yöne. Bolup bilse diye Turan Birliği'ni hatta Russiýa bilen bile kuralım diye. Sebebi Russiýa hazır siz pikir edýäňiz Amerika düşmanı mı deyip yok. Amerika bilen uğraşıp biler. Yöne Russiýa bilip otyr arkasındaky Hytaý bilen hem ertibirün yüz yüze geleceğine gözü yetip otyr. Onun için hazır önkisi ýaly Sovetski Soýuz ýurtlaryny alayım diýmez o. O gaýtam özüne yakın adamı getirer. Yöne şolar bilen birleşip bir güç bolmak isteýär. O birleşip diýende näýli? Mesela NATO ýaly waýeny tarapyndan bir zat bolan ýagdaýynda birleşmek üçin. Ine şo ýagdaýlarda birleşmek isteýär ýöne. Sebäbi Russiýada az Hytaý bilen arasy gowy ýöne Hytaýyň ýolunu kesmek isteýär Russiýada. Komentaryalara dowam edýäs. Arslan Muratov ýazýar. Türkmenigit Latviýa, Litwa, Estoniýada NATO'nun goşunlary bar. Gazagystanyň ykdysadyetiniň %75 göterimi Amerikalılara degişli. İýem bu ýerleri Amerika girdi diýer. Ya onda men size aýdaýyn, ine Balkanda İsrail'in hem nemesi var, laboratoriýasy bar. Ya da Fransızların bir sürü Aşgabat'ta firması var. O tarafından seyretseniz Türkmenistan'da da Ýewropanyň nemesi var. O sebebi iç meselesi. O Russiya gızıklandırıp bilmez ya. Onu Russiya giyirip iç mesele karşan ýagdaýynda uje sen Russiya karşılık görkezip bilýän. Seredin Berdimuhamedov Russiýadan gorkýar ya Otaydan gorkýar diýip nem etmeň. Onuň arkasında bir güç var. Ýöne Russiýanyň nemesi güçlü. Näýle aýdaýyn size? Mesela hazır Prosto Türkmenistan'dan alalım. Türkmenistan ministrlerinin köpüsü hazır Russiýada okap nemeden däş olabilýäňizmi ýaşlykdan? Yani näme bolsa da bular birazcık Russiýanyň tarapdary. Ine şunu ýalaýdaýyn. Birazcık Russiýanyň tarapdary. Bizim halkymyzyň içinde de var. Men pikirimce bu kelleden biz çıkmalı. Uje Russiýa on eder, Russiýa mun eder. Näme üçin Russiýa eder de näme üçin Türkmenistan edip bilýänok? Türkmenistan hem etsin. Bizim halkımızın özü yine şu dedikoduları yayıp öz gözünü korkuzup şu güne geldi aslında. Russiya güçlü, yok Otay güçlü. Men şurada da inanamak. Her yurdun mesela her yurdun özünün halkına göre öz coğrafyasına göre gücü vardır. Bunu yattan çıkarmalım. Türkmenistan hem şonyalı. Türkmenistan hem özüne yaraşa, öz halkına, öz coğrafyasına, öz politikine göre bir gücü vardır şonun hem siyasette de bayeleki taraflardan. Bakı yine häki soragy dolum kelýär, şu konstitusiýany ýitgeçe kolýa diýip. Mehriman dogurlar. Türkmenistanda kanun ýörenok. Türkmenistanda ýegece konstitusiýa bar. Onun korrupsiýa konstitusiýasy. Korrupsiýadan başga düzgün kanun, nizam hiç zat ýok we ýörenok. Türkmenistanda ýegece konstitusiýa bar, olam korrupsiýa. Oturdy. Şoň üçin ýok, Gurbanuly kanuny ýitgeçe kolýa konstitusiýany aho
konstitusiya bağ bolsa, konstitusiya işe yarayan bolsa, şu wada çenni edenetlik edermi? Mınça jenayat, mınça gırgınçylyk bolardymy? Yakasından tutulur da. Yok. O kanunun yok yerine hamala kanun mayalı absurt gürrünler ediliyor. Balam şol hayaka aydiyanım, şol rejimin ya da Türkmenistan'na öz bekletlerini gözleyen keteki güýçlüň propagandalary, provokasiýalary. Yok kanun, işlemeyen kanun o nähili bolýar? Yok zaten nereden? Geçse ne olacak? Yine 3 geçse ne edip bilecek? Şu Bravo. güveçeli köçe çıkmadık. 3 gedende de istat etmeye. Yine hoş geldin arkada, hoş gittin arkada oluyor. Bravo. Gedende de ne olacak? Zaten adam gözün içine bakıp 3 gede otira, etçeğine de otira. 3 gitti, halk ayaklandı değilsen o zaman o başka görürün. Yani o zat yok ya bizim halkam garaşıp otira. Ay Huday şunun canını alsın diye hem mezadı Huday'dan seyrediyorlar. Allah seyretsen günümüz yaman kıyın onda karışmalı bol yazarlı yaman köpüsü. Dünyada 8 milyar halkı var. Şimdi şu tayda bir vatandaş var. Evet. Bir avrayı heleyden en beter gıyvat edyen utonun biraz diye. İnne şey Oral Muhammed Cumaev diyen şu aktrislerden. Bıy, şol, inha şu suratta görüyorsunuz. Türkmenistan'ın vatandaşlarının guromaçılıklı cenayet toporu esası Türkmen pasportlarını rahatlı vesileyle Devlet ağa sana alın. şu hakkında bir zat görün vereyim mi? Versene. Onu Türkmenistan vatandaşları guronok. Onu Türkmenistan'ın İstanbul'daki Sesin gitti. sesim geliyor mu? Gitti. Avun. Onu Türkmenistan vatandaşları guronok devlet ağa. O taydaki pasportlar orijinal pasport. Sahte değil. Şu pasportlar orijinal mi? Yol pasportlar orijinal. Yani o pasportlar aslında İstanbul'daki pasportunun sıroğu biten adamlara verilmeli pasportlar olur. Düşündürüp bildin mi? Avun. Ağırdan gelip berde 10.000-15 bin dolara konsul satıp onları farşivdelden suratını ütke diye. Şunun için hem Liboy aeroporta gitseler hem görünmeye. Sebenem için pasport orijinal. Bu meseleni mesleğideyim. 2010 yılda Türkmenistan'da yöne velayetini etrafını açacak değil. Türkmenistan'da boldu. 6.000 kişiye vayen bilet, prava, pasport verildi. Ondan sonra özem hükümet işgeri. Ondan sonra tutuldu. Köp kişi tutuldu da Şotay'da. Aşkabat'tan biri olan yanlışlık bilen panik havat edip açıya emmezada açıya şu an yalaydayın. Korkudan. İzi ul olup gitti bunun. Tutulan adam 3 yıl türmeydi. Sevenem için iş içinde hükümet işgerleri vardı. Bu pasportum yurt dışındaki Türkmenistan rayatlarının pasportları şular. Mesela Şotay'daki Türkmenistan içinde 2010 yılda bolan vaka var ya. Şu vakadaki mesela pasport, vayen bilet, prava, ondan sonra yine şunu al pasportlar. Şolara marginal pasportu. Yöne neyle? Mesela vayen bilet, vayen kamada saldatlara verilmeli vayen biletlerden alınyadı biliyorsunuz mu? Alınıyor otaya ad familya başka yazılıyordu. Bu pasportlarım şonu yalı. Ad familya başka yazılıyor ya da hazır mesela otayda mengen pasportum bolup biler. Sengen pasportum bolup biler. Düşündürüp bildin mi? Otayda seri nomeri vardır sebebi. Şu seri nomeri orijinal bolon için pasportam orijinal boluyor. Dine surat koyuluyor. Bu konsulun ya da Türkmenistan'ın öz hükümetinin de içeriden dışarı çıkarıp biznesi bu. Düşündürüp bilen olsam. Yönü arada duruyanlar aktristler şu menajerliğini ediyen inha şular ýaly iş edilýär. Şular ýaly pasport omurdulýar. Satylýar diýip şoň reklamasyny, şoň satyşyny müşteri bilen gatnaşyklaryny da adyny edýänler aktristler.
Bilen käbir aktrisler emmesi däl. Onu aydıp bilemok göre. We şu aktrisler özüne Ben onu şu özüne korrespondent İstanbul'da korrespondent yani şunu alıp firma ken. şu firma Esenyurt'ta şu firmalar bilen bağlanşykly şol işleri eden 2 sany öýden basylýar, şol 2 sany basylan öýüm Türkmenistanyň watandaşlaryň öýü. Esenyurt'ta. O Türkmenler zaten bu bir mafya örgütü biliyorsunuz mu? Bunu eden özem başta dünyada diye en ulu mafya sahtekarçılık mafya örgütlerinin biri diye glavny liderem Türkmenistanlı. Birazcık ne diyeyim o lideri birazcık bilen de hazır aytmana gerek yok zatlarım. Historiyasını bilense. Düşündüm. Bidem şoň hatbet gatnatýanlaryny, şoň menejerlerini, şoň satış elemanlary diýär. Satış işlerine seredýänleri bilýär bidem. Yo bular sahtekarçılıktan başka para kara aklama işi ne medyalar onun için diyeyim ben. Aksaray'da da var bulan şubesi. Ştaýda bir komentariýa var. Şular ýaly bir giden oýunlary Rossiýa edip otyr sebäbi soň ýene kömegi sorajagyny bilip özleri gönümel etmän kesekleň üstü bilen elinjek bolýar. Edil kuş oynanýar edip oynap otyr diýär. Munun canı var. Şu bolup biler doğrudan ýa aýtmak ýatan çykypdyr başlan. Ine naprimер Russiýanyň saldatlary Donetsk tarapynda granitsada durda hazır. Mesela şu tarafa bir saldırı bolup biler Ukrainanyň içinden. Ýöne bu Russiýanyň öz adamlary bolup biler. Saldırı bolar. Näme boldu? Ukraina saldırdı Russiýa diýen ýaly bir neme edip bilerler. Erti bir mesela bir bagla Provokasiýa derler. Owa şonu edip Russiýa ederse bu Russiýanyň edip biljek zady. Öňem eden zady sebäbi. O 50 saldat, 60 saldat Russiýa üçin ölse ölüversin. Sebäbi o taýda o saldatlaryň zaten köpüsü Russiýanyň özüniň yerli saldatlar hem de ola Wagner diye yine Suriye'den gidip oturuyorlar hazır samolyotda gidip oturuyorlar otaya. Bunu zaten Esad'am onayladı, Ukrayna'da onayladı, Rusya'nın özlem onayladı. Suriye'den gidip oturanları. Evet. Şu pasport meselesine gelende devlet ha yine bir zada edip geçeyim. Yani şu pasport hem teröristlere berildi aslında o gizli kaçak kuçak yani dürüst adam değil şu adamlar. Eşiler mi sesini? Aktrislerimizden hem alanlar var. Alanlar alıp satanlar ama. Onu aydıp bilemek de öyle tamam. İşin o tarafını seyredemek bir adamın günahsını almayın. Yöne şu pasportlar yine mesela aslında o Eagle'ın adamlarına satıldı da hazır Türkmenistan hükümeti bolya sen konsul seni aldadı diyelim. Şimdi Aşgabat'takileri aldadı diyelim. Ber'dekiler diyelim. Ya da Aşgabat'ın içinden beri gizli bir şekilde çıkardılar diyelim. Yollar yapık 2 yıldan beri ne edip çıkaran bolsalar. Onan bilemek. Eğer normal vatandaşın çıkarıp bilecek bir zat değil o yol yapık bolan için. Ya açıkta yol yöne samolyotta çıkarılan zat değil bu sebebi. Anca pasolun sunkosu barlanmaya aeroporttan geçende. İndi. Diplomattan usulen pasportlar. Bu pasportları Eagle'lar aldı. Aktrislenem ilçikanan, konsulhanan kontrolluğunu hareket ettirilenlerini subut edýär şu pasport diýişi. Şimdi bazı mesele devlet yekeceğim. Aldılar diyelim. Bunlar Avrupa'ya gittiler. Sağa sola dağıldılar dünya. Yani bu adamlardan biri bunlar yürüyen bir potansiyel suç. Yani bu adamlardan biri Avrupa'da aydalım cinayet işledi ya da bir yere gitti bir yerini hova uçurdu.
üstünden näme çıkýar? Türkmenistan pasportu. Sen gel de Türkmenistan hökümeti bolup Ýewropa öz derdini düşündür. Sen adam üstünde Türkmenistan pasportu var, orijinal pasport. Seri nomeri geçip oturan. Şu pasportların liboy birini alın, telefonda yazıp görün prastoy. Seri nomeri çıkıyor, orijinal çıkıyor. Düşündürüp bildin mi bolacak bir yine bir potansiyel bir zat meselesine. Yani bu şulan bolup biler. Aydalı napırmer. Dünya hükümetleri Türkmenistan hükümetinin tanaya. Hazır şunu yalı oyun bolup biler mi? Şu pasportların eyelerinden bir neçesi Angilya'da. Angilya sebebi Avrupa'dan ayrıldı. Hazır Asya bile işbirliğine girecek bolup otur. Angilya'da, Amerika'da, yine bir yerlerde bir zatlar etti diyelim. Ha, Türkmenistan bize karşı gelip başladın ya deyip son Türkmenistan'a karşı bunlar her kili bakana bile Irak'a girişi al Türkmenistan'a girip bilerler mi? Hak çıkarıp bilerler. Sebebi Avrupa ülkeleri, yurtları özlerinin işine gelende yaman tiz neme çıkarıyorlar. Hakkını çıkarıyorlar. Olan vatandaşı değerli sebebi. Oyunun içinde oyun İnayet olabilir yoktur. diye. Bolup biler o bolyan zattır o sebebi. Düşünüklü. Komentaryalara doğan. Aslında Liberty'ye diye aslında Türkmenistan global oyunlara tomoşaçı değerli oyuncu olup bilecek yekece raçağı, teviği, baylığı. Rusya ve Xitay ol raçağını elinden allayı kıynantakta diye. Vah vah. Liberty el düşündürüp bilemem. Şu Rusya bilen neyle bir alıp vermediğiniz var mı? Hemen düşünüp bilemem. Neyim için? Yo Rusya ne alsın sen elindeki zaten. Seyredin Rusya mesela değil mi? Türkmenistan'ın teritoriyası var ya şu haritada. Dünya nemesinde. Türkmenistan 5 hissesi ululuğunda eğer Rusya isteyen olsa Türkmenistan 5 hissesi ululuğunda Tayga tarafında petrol var, doğal gaz var. Yöne çıkarmayan hem için Rusya aydı otur. Men diye bunu çıkaracak yöne 2030'dan sonra çıkaracak diye. Hazır olunacak gel diye. Yani hem için deyip sorulan yağdayında da cevap şu. Beyleki yurtlarda azalan son ben istediğim bakanı koyuyorum diye. Şunun için Türkmenistan al ya. Aslında Rusya'nın ihtiyacı yok sen gazına da ya da başka zadına. Prosto Türkmenistan vaktinde etmeli işini indedip başladı. Yani şunun için ayttim. Geç kaldı. Aslında ön etmeli zadı bu. Şu gazı geçirip zat edip özü şu biznesin başına Türkmenistan hükümetinin özünü etmeli. Devleti diyen hükümet değil devlet. Hükümet ayrı devlet ayrı bu arada. Devleti işletmeli şunu. Yani Haziran hükümet edip otur. İndedip başladılar. Biraz geç oldu. Yani son Türkmenistan siyasetine seyredende yine Afganistan'a elektrik çekmene başladı. Yani tezlerinden çekip başladılar. Bilemem oyunda Niraç'a gider. Yani görelim ana. Ütkeşikler bolu otur. Kızışmana başladı Asya. Liberty devam ediyor. Türkmenistan'ın kartasını zavod fabrikadan doğrulur soňam dünya bağlarına hariç çıkarmak erkinliği ve hukuky Türkmenistan'da yok diye. Yine şunu alıp bir zadaydayım. Kim köpük kişi bu fantastik ayalı geliyor. Yine görürsünüz taze hükümet gelir. Kanişte birinci 5 yılı Türkmenistan için düzeltmek bile geçer. Yani ikinci 5 yıllığına ait bilemem sevamından son gelen hükümet ya da yurdu düzeltmek isteyen hükümet bir 10 yıl işlemeli bol ya da yurt düzeltmek için.
Yine görürsünüz gelen hükümet dünya tanadar Türkmenistan'ı. Men umudum var. Ya umut çıkmadık candan umut kesilmez deyipdirler. Onun için ikinci bir taraftan men size aydayın indi yine Türkmenistan dünya bazarına özün tanıtıp bilmez zat deyip neme edýäňiz yanlış bir görüş. Russiýanyň yanlışmasam bir bomba çıkaryan firmalarından birinde 2 san Türkmen işleýär mühendis. Mühendis demek Türkmençesinde döwlet hasyny özüň aýda mesela mene bilemok. İnjiner. Aha. İnjiner. İkincisi özel Türkmenistan vatandaşı. İkincisi yine bir onun yurdunu aytmayın. Yine bir oğlanımız var. Yani bu Türkiye'nin çıkardığı insansız hava aracı diýer. Pilotsuz uçak. Şonun bez pilotlu samolyot. Şonun traktörlüsünü çıkardı diyelim. Yerde işleyenle. Hazır bu oğlana imkan verilse, şans verilse bu şu samolyotdan mı varıp bilýär? Düşündürüp bilýärmi? Ondan sonra yine mu aytsan aydı vermeli. Yine primer özmem mühendisliğim var. İşime şu. Mühendislikte işlev otuyum. Ya kaysi uğurluğunu aytmayın. Boş verin. Onun için yanlış bir görüş etmeyelim. Düşündüm. Mesela bu taraftan ileride yani izde değil. Prosto imkan yok. Bizim halk hakikaten mesela bankalar kredi verse ya da yine ne aydalım spor tarafından aydalım ya da başka bir tarafından neme bu menajer nemetseler ya hükümet arkasında duran yadayında yaman tiz dünya tanan yandırız. Düşündüm. NATO goşuny näme üçin şo ýurtlarda öňkü sosialist blokda we SSR ýurtlaryna ondan şonu nädip buyurun alsyn diýip ýa-da. Näme diýen döwlet hasysy kesilýär. NATO goşuny diýen näme üçin diýen. Şo ýurtlarda öňkü Sowet ýurtlaryna we sosialist blokda näme üçin NATO goşunlary ondan näme üçin ýylan alsyn şolary diýär. Sesin kesik geldi. Ben düşünmem NATO goşunu öňki Sowetski Soýuzlarda näme üçin bar? Soňra Russiýa nädip iznama alsın diye. Yok, NATO näme üçin toňundan diýe ýylan alsyn diýär-de. O taýyp getirip goýan goşuny näme üçin soň ýylan alsyn diýär. Bu soru nereden çıktı ben düşünmedim. Bu Ukrayna'da NATO goşunu yok. Ya da yok, Estonya, Latva, Litva da şo neme. Olar indi näme bolsa da Ýewropa giren birem neme NATO içine giren ýurtlar bular. Gazy Ukrayna o derecede nemesi ýok, giren bir ýurt däl. Onun üçin olar giren üçin olar uje Ýewropanyň içinde, NATO'nun içinde olar mecbur NATO'nun içine goşuny girýär. Olar Russiýa girmezem. Russiýa da olara näme edip bilmezken bir oýnadyp bilmez. Bir şu Polşa bilen birazcık näme diýerler. Aralarında problem var. Olan siyasi nemelerden baskı edýär Russiýa. Adam uğraşak. Däli Dumrul ýazýar, Transkaspi gaz geçirjesini ýola goýmaga Russiýa ýol bermez. Öňden Kaspy deňizine tebigi ziýan bolar. Bahanasy bilen garşy çykyp gelýär. Tapi proýekti çykdyjy tarapdan Türkmenistana Düşündüm devlete, düşündüm. Ya gatı görmesin şu derdim kim bolsa da birazcık araştırsak o bolacak mı diýär. Bu Kaspisi neme projesi uje gutorup bar ya, gutorup. Häli nusoýgala ýazypdyr. Şol
Amerikalıların transkazary, Amerikalıların alıp barýanyň sebäbi has gowy satarýaly, bazara has gowy çykararýaly zat şo tarapdan diýip, şo tarapdan amatdyrlyp şey diýip baha beripdir. Häli bir demede gördüm. Näme diýerler? Ýewropaň bazaryna has ansat özüne alyjy taparýaly, has ansat günwataryň bazaryna has ansat çykarýaly diýýär. Yok. O taraftan hiç vapşe seyretmeyin. Yine seyredin. Hazır Rusya'ya indi ne edecekler? Hazır Amerikan elinde bolsa Rusya'ya düğün akşamdan başlardı o sanksiya girizmene. Yöne Avrupa gaz alanı için Avrupa'nın köp yurdu mesela Germanya ondan sonra yine bir neçe yurt Rusya'dan gaz alanı için sanksiyaya koşulan okullar biliyorsunuz mu? Bir ara yol tapalım diyorlar. Şimdi berde şunu bir zat var. Bunlar sanksiya girizler. Yöne birinci kapısına gaz çeksinler ondan sonra girizler. Onların sanksiya Rusya'ya gireceğini ben düşünemem. Şunun için emezdir. Amerika baştan emetti. Amerika öz gazını getirip satmaya göze aldı. Amerika'dan beri sıvılaştırılan gaz getirmeyeni göze aldılar da. Oğlum Amerika biliyorsunuz Avrupa gelene çelli o gaz uzak yol masrafı zaten uca kımmat gelip başlayadı. Onun için en yakın niri var. Türkiye'den gaz alacaklar. Türkiye'de de nereden çekiliyor? Bu son 6 ayda ya son 1 yılda çekilen ya edilen projekt değil bu Bolu Ukrayna meselesi. Neçe yılın projekti bu haberde. Sonra Türkmenistan'a yanlış masam geçen yıl ya da 2019'dan başladı öyle yani şu neme siz aydın Kaspiya'nın üstünden Azerbaycan, Türkiye, Türkiye neme gaz çekip Avrupa satılmalı gazı. O önden balı oturan zatla. Oje başta bu yılın ikinci yarımında zaten belki Gutorvan bilerler. Avrupa satışı başladı bilerler belki. Şu taýda yine däli dumrulun neme bir düşnüksiz nemesi var, soraw var. Yanlış mı olsam şu däli dumrul bagışla bolyn var, men sen göňüňe dejek bolup aýdamok ýöne. Sen şu yalan propagandaçylaryň nemelerine köp seredýän mümkin. Bir hili sen pikirin bulaşypdyr da. Sen berýän sorawlaryňda şolaň gürrüňiniň täsiri var. Şu wagt Türkmenistanyna 10 birinden soň saýlaw bolmaly diýen myş halkyň arasyna iýerildi diýe. Bir diktatoryň hüküm sürýän ýurduny saýlaw bir gezek däl, 100 gezek geçirilendi näme? Kanunyň ýok ýerine saýlaw bolandy näme? Devlet başçylar ýöne seredin. Awa Türkmenistan'da mehkemenin içinde ayrıca bir grubun vardır. O ne medya? Bunlar sivil vatandaş. Dedikoducular biliyorsunuz mu? Gıybatçılar. O dedikoducular. Bunlar spesiallik şöyle gepem yayradıp bilyalar yine şuna saylo varmış halkı birazcık alıştırıyorlar da önünden öğretip o bolup biler yani on yal bir neme bolup biler. Ona nemetme. Zaten ben garaşıp oturdum. Ona aslında ben fevral ayında garaşıp oturdum. Ya Mart'a geçirdiler. Şimdi şu fevralda 14'ünde mi yanlış masam? Ya 12'sine mi? Şuna bir neme var da toplantılara. Halk maslahatına geçen yıl ama ediptim hatta. Aslında bu yıl garaşıp oturdum Serdar'ın prezident olacağını. Men üçün sürpriz değil o. Yo sürpriz değil. Hiç birim sürpriz değil. Bilýärmiň bir ýöne başka bir zat bolup biler mi? O da bolup biler. Ona da sürpriz diýip bilmem. Başka bir zadan bolup biler. İşin içinden yani sağ görkezip solam çıkarlar. Ona da isat diýip bilmem. Men azı Türkmenistan'a mezada garaşıp bile devlet ha. Neştekli.
Dowam edýäs tesirlere nosoýgala orson ykdysadyety nevit gaza ýagny dollara bagly. Diýmek uly oýunçylaryň çäginde hereket edilýär diýe. Devlet ağa ya senin telefonda ya gerçi benim telefonda var. Onun sesine kesik geliyor. Şunun için kayıtalacaksın da sen kayta. Orson ykdysadyety nevit gaza ýagny dollara bagly diýe. Diýmek uly oýunçylaryň çäginde hereket edilýär diýe. Russiýanyň ykdysaty o gaz bilen nefte bagly. Şoň üçin uly oýunçylaryň Gaz çäginde näçe kymmatlasa Russiýanyň işine gelir. Ha? Näyle? Näme diýdiniz? Şu diýmek uly oýunçylaryň çäginde hereket edýär. Diýmek şolar uly oýunçylar bilen bile hereket edýär diýär-de. Indi Evet, oyuncuların hareketine girende ne seyredin? Dünyanı yönetip oturan bir neçe güç var da elinde oynap oturan. Şolar son kuva sinediyen bolsanız Xitayda başladı hazır özem. Yine käbir bay firmaları zatların nemesine el koymana başladılar pullarına. Durun ben size şu vakta çelle neme verdim. Yani hak verdim. Pul kazanın deyip indem baydan köpten köp azdan az gidiyor ediyorlar. Düşündürüp biliyor mu? Mesela o komünist neme var da Oruslan hem ekimden az dünya yönetip oturan gruplar hem şu şekilde geçmeye başladılar. Onun için dünya az her şey bolup bilecek potansiyelde gidiyor. Mesela Amerika Xitay'a karşı çıkmana başladı. Son yine bir tarafından dostyal hareket ediyor. Onun için Azerbaycan Rusya men yitir oturan deyip bilemek yok. Rusya dolara bağlılığını aytıp bilmem. Rusya tizden tiz öz pulunu olacak ya da bir yine şu yankı aytıp geçimi alıp Türkiye Cumhuriyetler bilen birleşip ortak bir pul nemesini çıkaralım diye. O Rusya şuna razı mesela. Şu taýda Arslan men pikirimçe Russiýa diňe öz ýadro bombasyna dayanýar. Hiç ýyly ýarany ýok. NATO'da 30 sany döwletiň goşuny bar. Ýaraly güýçlerini çıkaryan çıktıcısı o nesle köp Russiýankydan soň şoň üçin hem Russiýa diýe evet. Soňra ýeri ýok. O yine bu açık bolýan men pikirimçe şu mu kadýanda Russiýanyň ýadryny bombalarına inanýa, güvenýä, soňra Ýewropaň waýenisinden Russiýanyň waýenisi güçlü diýjek bolýan kadýan. Indi eğer şonu açacak bolsa şunu aýdyp geçeýin. Russiýanyň waýenisi Ýewropaňkydan güçlü. Ýöne şu niýatdan çıkarmalım. Ýewropa tarapynda biznes ticareti var. Hazır sen öz bir magazinindäki müşterini kaçırmak istemezsin. Russiýa gazdan pul kazanýar. Gazı nire satýar? Ýewropa satýar. Bular birbirine bağlıdırlar. Halka şeklinde aylanıp durandır bular. Ýewropa satýar. Indi bu bir ayırdık mı? Hazır Ýewropa gol çekse näme bolsa bolsun biz odun yakarız. Russiýa batsın deyip sanksiya girseler Russiýa batar 3-4 ýylyň içinde. Krize girip başlar. Putin akıllı adamdır. Bunu göz önüne almaz hiç açana. İkinci bir mesele. Ýewropaň waýenisiň hemmesinden güçlü deyip neme aýdyp bilersin. Ýöne NATO'ndan güçlü dälse Amerika dünýä birinji ýerinde duran nirden seresen Xitay. Hazır Xitay boldy. Xitaydan soň Amerika hazır. Dünýä nemesinde o waýenisine çıkaran pullarında, masrafında diýende. Ondan soň Türkiye var. Waýenin güçlü tarapyna seredende. NATO'nun içinde Fransa var. Ýadryny bombalı. Onu seredende NATO tarapy boş bir neme däldir. Ýöne NATO tarapy akıllı hareket edýän bir nemeden şunu al guramadan gurulan bir zat diýende indi.
He, üçüncü mesele gelende. Hiçbir yurt hazır, hiçbir yurt yani şunu göz alıp bilmez. Hemen ertel kalkayın da şu yurda yadırını bomba atayım zaten. O yiyemez. Hiçbir yurdun on ya bir yüreği yoktur. O cesaret ister onu etmek için. O kaçan bolup biler. O Rusiyan sen Putin'in neyle değil manyak bolsun ya da dünyanın en güçlü yurdu men deysin yana onu göz önüne alıp bilmez. Sebebi o kaçan bolar ine Rusya ucu Moskva'nı bile elden gidiren yağdayında ucu son çare näme bolsun şo bolsun diyen yağdayında atıp bilerler. Ondan ön atmazlar. Sebebi Rusya atan yağdayında Pakistan'a matıya, İran'a matıya, Rusya'nın burnunun dibinden ersan yağdırını bomba biliyor mu? Koreya'sından tut, Xitay'ından tut hemmesi birbirine bağlı bular. Bir atan yağdayında hemmesi matyalar. Yani dünya yok bolya deyip şonun üçün aydıl ya. Sebebi birbirine bağlı bu yağdırını bombalar. Bir atılan yağdayında hemmesi atılıyor şonun. Onun için hiçbir yurdam göz önüne alıp bilmeyen bunu. Yağdırını bomba atılar ya da 3. Dünya Savaşı'na da karışma. 200 yıl. Düşnükli. Inni häki sorawa jogap diýen ýaly nusoýgala kommentariýa ýapdyr. Serdar halk maslahatyna başlyk bolar, soň wagtlaýyn prezident bolar. Konstitusiýa wagtlaýyn prezidentin halk maslahatynyň başlygynyň oturmak möhledini uzaldar we saýlawsyz resmi ýagdaýda prezidentlige dowam eder gider diýe. Bolsun. Ben bolmasın diyorum ama bolsun diyor otin. Ha karşı çıkıp bilecek mi? Karşı çıkanda edilecek adam var mı şu vaktiyde? Yo absurt gururlar ediyorlar. Ay yok konstitusiyanı ütkötecek bol ya. Yok onu edecek bol. Aha o edecek niye de otuyor? Türkmenistan önem aytdım devlet abi. Ben şuna düşünüyorum. Bu men görüşüm bolam devlet abi. Bu men öz görüşüm, öz pikirim. Türkmenistan kaçan yitirdi biliyorsunuz mu elindeki hakkını? Halk yani Türkmenistan halkı. Birinci yanlışmasam 95'te mi diyende şu Aymuratlar zatlar toplanıp başladı bu Rusya o 95'te bu Türkmenistan'ın Gorzakon mafya ayaklarını çistile başladılar biliyorsunuz mu Niyazov dövründe. Şonda Türkmenistan'dan yaraklar soruldu. Yerli vatandaşlar ruhsatsız ağır yaraklar değildi. Birinci mesela Kalaşnikov yalı ondan sonra o tabanca diye yine bir zat ya bu şekildeki avtomatik yarakları aldılar ha ruhsatsızları. Son 2002'de mi bu Niyazov Pakruşen'e girildi Şeyh Muradovlar? Ha o Sancar vakasında noyavrda 2. yıl noyavrda. O yine son 2002-2003'te uje ruhsatsız tüfekler alıp başladı. Sonra biliyor musunuz şu vakta çenli bu babay ataya adı geri deyip bir neme vardı. Mesela sen atandan kalan yarağı sen hükümet alıp bile nokta sen ruhsatsız olsa da önünde saklap biletin. Ucu şolar almana başladılar. Sonra ucu Berdi Muhammedov gelen sonra emetti ruhsatlar aldı toplam. Ben diyecek bolyanım 95. yıldan başladı bu. Türkmenistan. Hazırında konstitusiyonu ütketmek değil. Halk maslahatı bolyara gözünüze getirin. Serdar çıkıp halk maslahatının önünde konstitusyon kitabını yaksa bile istat edip bilmeyesin. Sebebi edecek adam şu yıllarda da ederdi. Yine 2008'de olmalıydı yani şu Ajdar çıktı. O 2 blok anırda Ajdar çatışıyor oturuyor. Son demine çeli atışıyor oturuyor adam. Ay adam terörist dedi oturdular. 2009'da olmalı. Lebap'ta Seydi'deki Şagal'da mı kadı yani türmede. Bunt durdu. 300 adamdan başta 200 adamını dövüm mahif ettiler de dövüm hücum ettiler. Bunt durup diye oturdular. Ne için turdu? Sebep ne için? Bu buntu turzanlar kim? Ne sebepten turdu? Bunu aktarıp gözlep gören adam yok. Dine
turupmuşsun, edipmişsin, yatıpmışsın, teröristmişsin, mışın. Ondan sonra bir zada karışıyorlar. Ne yapayım? Devlet Baykan. Şunca yıldan beri onu ettim diye bir eden zadın yok. Geldik herif 2017'den beri gürleyen bir eden zadın yok. Siz adamın arkasında durup bildiniz mi? Ya da böyle ki siyasetçilere daydı otu. Haysının arkasında halk durdu. Yok. Halk karşı otur. Huday eder de ne eder. Hudaya günün kalsa mesela deyim o milattan önceki adamların oçuru gelmedi. Ne deyiptirler? Hareket sizden, bereket bizden deyiptirler. Ajanın gatı doğru. İn berketi häzir Azat İshakov'un maşgalası kömeğe mätäç. Şoňa illap günnäp kömeğe çek bolup göreliň zat diýsek hiç ili neme yok reaksiýa. Azat tutully alyp gidildi neme Türkmenistana internet gahramanlary, elektron gahramanlar, elektron hüjümçüler hiç ili neme yok, reaksiýa yok, ses yok. Bulan himmeti bulan Ya Devlet abi bizim ben oynatylay bolar var. Bizim Aktivistlerden diýip görünýär. Rejime yaranjak bolup her zat edip bilen bir tarapdan aktivist, bir tarapdan rejime yaranjak bolýarlar. Mene düşünenmek şol adamlara. Bolýarlar. Dowam edýäs. Ramazan Cuma yine 5 kişinin adı çıktı. ol 25 kişinin içinden 22 tanıtynyň ady öň bady. Son 3 tane Otay Göpany goşdular. Azat Haýtbaýew goşdular. Onuň bir Sultany goşdularmy? Yine belki bir kişi baýada ýok, şolar ýaly. O bilinýän adamlar anar. Halk bilenok belki. Ýöne umuman bilinýän adamlar. Öňde. Sen aýdyşyň ýaly, şo pasportlar, türkmen pasportlar bilen bile gün watara çykarly. Inni şu 25 adama da şolar ýaly neme dilýär diýip bularam şolaň arasyna goşup goýbermeli. Aktivist edip. Inni fronty Türkiýeden Ýewropa, Amerika, Kanada nemetmeli. Göçürmeli fronty, bilýän? Şol 25 adamı Geliyor Devlet abi hiç düşünüp bile. Sen sesinde problemi var. Şol 25 adamın köpüsi şahatlyk Ay, şeýle bizim telefon- Kulokluk takýan bolsaň, kulokçun takýan bolsaň şoň kabeline problemi de bolup bilýär. Bakı. Kuloklukta ses gelmiyor vapşe. Onun sesimi gitmesin deyip gromkısa koyup atayım da. Başka nemeler var? Görün. Ştaýda owur soraw soratdyr. Däli dumrur. Näme üçin bir oňadyrak ýurdun pasportyny alman gelip Türkmenistanyň pasportyny alýarlar diýe. Bakı. Ağlanca kalma gülbatina. Yani bir misal atıp görkezdim ha Devlet abi. Şu tayda takılan yeri şu Deli Dumru'nun men düşünüp bilem şu Deli Dumru'nun takılan yeri şu tayda neme mi ki? Neme şu Türkmen pasaportu alıyorlar deyip mi takıldık ha? O tayda men misal aydıp görkezdim. Birazcık düşünsen asıl bolacak olayı düşünüp bilyen şu tayda. Avrupa'da deydim, Angliýada deydim, Amerika'da deydim, bir zatlar bolan ýagdaýynda, pasport çıkan ýagdaýynda diýip aýtdym, Irak ýaly bolup bilermi diýip misal görkezip aýdyp görkezdim. Provokasiýa üçin bahana. Benim Türkmen pasportu ansat pasaportur. İkincisi hazır
Mesela satın alması ansat da şunu alayıp geçeyim. Düşünükli tarzı var. Ivan Grozny Baky şol pasportu alan teröristler Türkmenistan'ın öz içine girip problema döretmediler mi diye. Bak şu kendi adı aytmayın da devlet ağa geç vereli de şunu. Yani aydıp geçtim. Şunca misal ben yalı bolu aydıp geçtim. Birazcık düşünelim. Hayiş, gayrat. Russiýanyň 20 ýyllyk nebiti galdy diye. Ondan Aziya bir wagt gün wataryň täsirine hatda Rossiýada Orson milliarderleriniň emlakleri pullaryny ýerede esasy diye. Ya bu bilgileri nereden alıyorsunuz? Ben şimdi bilemem. Bu Russian Tayga Tokoy'unu biliyorsunuz mu? Tayga. Ne devlet abi? O Tayga näme edecek bolýan Tayga? Dünyanın ulu Tokoy'u. Adam giyirip görmedik yerleri başladı. Tayda biliyorsunuz mu? Adam onu berden giyirip sağından giyirip çepinden çıkıp bilmeye şu an. Kardan adamlar aşağıda näçe petrol yakanı biliyorsunuz mu? Onun aşağıda näçe petrol yakanı yaşayan belli der şu Tayda. Dine içip bat bolýar. İçmeyen var kolunu. Inni başka näme ýuwaş jemläli. Sesim hem kesiliyor devlet ağa. Şu an çünkü ýuwaş nämedele bizim telefon asa hatırlayamaz. Däli domrul döwlet ağa siz kritikany götürjek däl diýen ýogsa sizi kritika edemedem, sen kritika edip bilersiň, tankit edip bilersiň, dostuň aýnasy. Men görmeýän zadymy sizi görüp bilýäňiz. İl aýna diýmek, halk tomaşaçy aýna diýmek. Men minnetdar bolun. Ýöne sen soraýan zatdan logikadan uzak absurd edilýän gurrunlar bar käbir ýerlerde. Şonuň täsirini duýan men şondan diýdim. Käbir zatlar hiňe gelen. Medelem sen aýdan bir sözüm bardy geçenki efirlerimiziň birine. Şol diktatorlar, haramzadalar ýurdy gana çaýkap oturan, zulm edip oturan haramzadalar alyp baýa peýdalanjagyndan biz şol baýlyklary ýok edilýän ýaly gurrun etdik. Ýalňyş gurrun. Şoň üçin nädip ýok etjek? Nädip ýok etjek? Ay şo partadalyň diýär-de şo nevit ýataklaryna, gaz ýataklaryna zatlaryny partadalyň, şolar baýap, şolar patlat 5 ýyldan soň Türkmenistan halkynyň 80% rak keselinden ölsün. O tarapyna düşünjek adam şolara ýaly gurrun edermi? Karşı hökümete serediň häzir berde informasiýon bir uruş gidip otyraz Türkmenistan bilen halkyň arasında hökümet bilen. Häzir şu kim bu? Däli Dumrul mu diýdiňiz? Häzir munyň aýdýan şunu ýaly gepi karşı tarapyň eline koz berýär. Muny ýatdan çykarmaly. Bir zat diýende birazcık düşünüp diýelim. Onu ýaly diýmeli bolsa men berde konkretni gürrüňler hem aýdyp bilýän. Ýöne karşı tarapyň eline koz berýär. Häzir ine prosto bir mysal alyp aýdyp görkezeýin. Türkmenistan, Türkiye, Özbekistan, soň ýene niri bar, ýanlışmasam, ýani Türkmenistan hökümetiniň kontrat baglaşan ýurtlary da bular. Antiteröristki kontratlar bağlaştılar. Häzir Türkiye'den Türkmenistan istediği adamını alıp bilýär. Ine şunu ýaly gep aýdylýar internetde. Soň hem bolýar Türkmenistan bunu dakaz edip bilýär. Ine seret bular internetde gürläp oturlar. Şu taýyny patlatjak, o taýyny ýarjak diýip aýdyp oturlar. Bu adamlar terörist diýär. Sen indi
iki yurdun arasında neme var? Bağlanışık var. Terörist deyip aydılan yağdayında sen vermek zorunda. Sen Türkiye bolsun, Amerika bolsun vermeli bol ya. Böyle ki bir tarafta mesela Özbekistan'da bolsun, Özbekistan'a şon yalı nemetmeli bol ya. Vermeli bol ya. Sen karşı uje sen elinde Avrupa insan haklarının altın harfler bilen yazılan diplomu bolsun ya da yeni bir zadı bolsa da seni kurtarıp bilmeye o tayda. Sen karşı tarafın eline koz verdin. Şunun için birazcık internet sebebi halkın görüyen zadı. Aynı şekilde karşı tarafın hem görüyen bir nemesi bu da uygulaması olan için birazcık aydan zatlarımızı düşünüp gürlesek kov olacak mı kadar? Aylıkları yok etmeli diyemok, linyaları, akımları saklap diktatörün gücünü peteldip bolor deyip ayttım diye. O imkansız bir zat. Onu edip bilmeyese. O neyle güçlü bolsun boluyor. Milyarder bolarsın belki Elon Musk yalı firma satın alarsın. Videodon ya düşünüklü. Inni yavaş efiri cemlali. Bakın. Bu arada öyle ta neme derim telefonum teze telefon önkü telefonumu açandan son has goğurak neme derse hazır bu telefonda ne görüp bilen ne doğru dürüst eşlip bilen isat edip bilemek doğrusunu açsam. Dinle alo dimene yaraya. Bakın sen ve biz hemmemiz şu teknik problemleri çözebilsek var ya. Türkmenistan problemleri otomatik yağdayda öz-özünden çözülüyor. İnşallah çözeriz. Oğlum çözler. Şoň üçin Her zaten men häzir elektronika ýatyrm. Her zaten bir vakti vardır devlet aşan ayda. Ondan ön neyle istesen yalvarıp yakalasan bir şey olmaya, ondan sonra olmaya. Dine vakti sekundu gelende bolýar şo zat. Bakı senden haş gayret edip şu Mart'a çelini düzeltsen, Mart'ta bir täze döwre başlaýar. Täze formatda täze döwür. Şonla ona kalmanday devlet ha. 2-3 tane telefon aldım. Prosto men neme var? Neyle aydan size? Az başka programlar vardı ama telefonlarımda. Bir telefonla şunu kaldıran yok. Şunun için bir kaldıryan telefon Samsung Note 8. Bulam bilýäňiz bir belirli bir dünyada muktarda olan çıkarıldı da seri bolup. Ondan sonra yatırıldı mı satışam yok. Şimdi şondan tapıp almalı da benim. Şoň gözlerinde. näme gerek Note 8'in sana? Ya taparlar o problemi değil o. Can sağlığı gerek. Yo men Note 8'i bilen 8 Plus var. Yatyr. Yo özür hallederiz. Sen işine yarayacak olsa iyi vereyim şunu. Yok sağ olun. Zaten başka da yaşlılara mı aitti? İhtiyacı olsa iyi verebilirler de. A72 var. 21 Ultra 5. Sağ ol devlet. Ştaýda däli dumrul bir zat ýazýar. Baky sen öňden örjülüň güýçlüdi. Weli soňky wagtlar Salavyow bilen Kiselyowyň fanaty bolupsyň öýdýänni. Olar kime? Russiýan informasiýon görüşini alyp barýan nemeleri agitatorlar deýinmi, näme deýin? İkisine malanmak şolun. Salavyow malanmak, o Kiselyow diýýän bir durgusuz bir Yok. On ýal bir neme bolup bilmez. Bu däli dumrumuz Orson Kiselyowy we Salavyow bilen Türkmenden Salavyow we Kiselyowyny dinläp Yok. Nemetdir öýdýär. Däl dumrul gaty görmesin.
Yana onu azat yok. Eğer de bir zat analiz ediyen bolsan her iki tarafam dinlep görmeli bolyan. Köp tarafı dinleyen. Ortasından bir tarafı dinlep bir zat çıkarıp bilmeyen. Hatta şunu alaydan 3. 4. yurtlaram dinlep görmeli bolyan. Onun için. Yana men hiç açan ne Orus tarafı ya da ne Avrupa tarafını men halkın tarafından bir zat halkın çıkarına bolacak bir zat düşünýändir. O zatları geçin mende yoktur o. Bak sana cemleyici soru. Bakın. Eşten. Aha. Sana cemleyici soru. Şoň bilen şu günkü efir üstade cemlenip. Esasen Türkiye'deki Türkmenler sebebi esas köpçülük Türkiye'de Türkmenistanlılar. Bir gowy aktivistlik hareketi değil, hareketlerini umuman diktatorlara karşı guramaçylykly hareketler, toparlar döretmek şansyny, pursatyny elinden gidirdi. Bir näçe kere. Mundan soň näme etmeli? Halk Deredin awa indi men yine şu kayda geldik herifin adını tutyan da sen bir kile indi şulam yanlış düşünmesin hiç kim. Sizin kanalınıza geldik herif deyip reklam edemek. Yana hakikaten yine mesela Allah'ım rahat rahimine ama adını tutuyandırın. Doğru aydana doğru diyeyim elde. Şimdi şu ayda şuna ayda. Geldik herif yanlışmasam 2017'de mi geldi yani? İlk çıktığında bir video koyuptu. Yuvaşçadan sizi çıkarman yurda giyirin deyipti. Hazır siz yurttaşında öğrendiniz, gördünüz, neyle miting geçiriliyor, neyle protest geçiriliyor, bunları gördünüz. Yuvaşçadan giyirin deyipti. 2019'da hem mezat patlak verdi. 2020'nin başında diyelim. Ne oldu? Yine bizim yanlışımız nerede? Ya da bundan öne gidelim. Şeyh Muradov'ların meselesi bu Sancar vakası diyenizde. Nerede? 100 kişi gitti. Yanlışı nerede bu adamların? Yine öne gidelim. 95. yıla gidelim. Devlet ağa sen biliyorsun mesela böyle ki kim var? Allah Murat Rahim'im kendi aydıp geçiyor. 95. yılda sizin bolan vakalarınızda indi. Siz bu vakaların içinde bolan adamlar. Nerede yanlış? Bu halkın yanlışı nerede? Demek bir adamı öne koyup şoň bilen bileleşip şoň diyen zatlarına göre bana göre boyunda şoň diyen zatlarına göre bir hareket edip bolanok ya da bilemek indi hazır o agent bu agent hemmemiz agent. Türkmenistan'ın yurttaşına çıkan 2 milyondan gowra halkı agent. Türkmenistan içinde de 2 milyon halk var. 2,5 milyon. Bunun 1,5 milyonu agent bilen vayenli. Kalan vatandaş hem neme tutsak. Normal vatandaş yok bizde demek. Yani bir zat düşünüp bir zat gurrun beriyen böyle ya da bir adamın yanlışını aydiyan o agent diye. Ama ben sen yanlışını aydı otayım. Birazcık kellerini düşündürsek ben aydı oturan zaten bilen sen indiki edecek planını düzeltip edip bilersin. Onun için ben hazır neme göremem. Biren bizim halkımızda da var devlet ağa. Yine ne diyeyim size. Hazır yine şu güne yine şu günkü nemede de yine hazır şu Rusya diye şunu neme var da kalk bu da bizim Rusya'dan ya da Türkiye'den ya da bir Amerika'dan bir zat karşı oturan ya halk. Ama bir zat şunu yalı bir zat var. Yani bizim Türkmenistan hükümeti vayenli yine bir zat adamlar toplayadı ya. Sultan Alparslan öne aydıp geçtim. Şu Bizans'a doğru yola çıkanda havar getiriyorlar.
100.000 askeri bilen diye kaçırlar diye bize karşı geliyor diye. Sultan Alparslan hem Gülya'danı govu da diye govu diye. Son yandakilara düşünmeyeler de bolu oturan zatlara. Ne için diye onlar diyor 100.000 kişi bilen bize geliyor diyse Alparslan diye bize olara var yas diye yaklaşıyas diye. Govu zat diye. Şimdi şu tayda düşündürüp bildin mi? Mesela hazır şu Sultan Alparslan Aydanzadı bizde yok. Halk hükümet şunu edip var ya bize şunu edelim diyen zat yok. Ya bundan sonra etmeli işi ben bu öz görüşüm, öz fikrim. Ben sizi mitinge çağıramak ya da bir yere çağıramak. Yine Serdar Prezident bolar ya da saylov deyip nemeden de konsulda saylova nemedilmeli. Neylaydan size? Ses berlik bol ya da yurttaşda konsulda da. Eğer bolmasa hakkınızı şu ses berlik bolsun deyip talep edin ana. Bulan bir nemedir. Emme yurdun medyası bar yaş onda şu günü. Birem geçen sapar kıyala saylov bolonda içeri almayacak bolyalar. Yine şonda içeri konsula girecek bolup hak talep edin. Ne için konsul? Hiç düşünüp gördünüz mü? Konsul durup dururken 2021'in sonu 2022'nin başına doğru İstanbul'un daşırağına göçtü. Sebebi saylovda gelmesinler deyip. Eşliler mi sizin devlet ağa? Yani şunun için diyecek bolyan zaten yani o onu ediptir, bu bunu ediptir. Biz yurt dışındaki yurtları koyalım. Birinci öz yurdumuzu kurtaralım. Ondan sonra yurttaşıyla ilgilenirsin. Vakit kendir önümüzde. Yöne diyecek bolyanım hiç kim katı görmesin. Birazcık halktan hareket karışılıyor. Aslında ben halkın yurttaşındakilerden hakem bir umudum kalmadı. Yurt içinde. Yurt içinde var benim umudum. Çünkü sebebi dünya öbür ucundan oturup bir yurdu ağdarıp olmaya. Yurdun içinden ediyen. Kalanı yurdun içinden alıp bilen. Kalanı içinden alıp bilen. Onun için saylovda bir yurttaşındakilerin en ulu Türkmenistan hükümetine urup bilecek derbesi saylovda konsulun açılıp adaletli saylov olması deyip ana şunu çağırmalı. Ya kardeşim olmayacak zaten yöne. Ne olsa da saylovda şu hazır berden sen istesen berdim Muhammed değil. Başka birinin adını yazıp şuna hem 2 milyon kişi şuna gol çekersin. O saylov kağıdı Türkmenistan'a barmak kavucu berdim Muhammed'in adına övürülüp bari ya. Yöne şolar bilye şondan korkuyorlar son düşündürüp bildin mi? Yani sonuçta bilyeler halkın köprüsü şulardan isteyen okuyup. Hiç olmanda konsullar korkağa girip başlarlar. Birazcık hareket edip başlarlar. Yani halk hareket etmese konsulam etmez. Konsul halka hizmet etmeli aslında. Onun için birazcık şu taraflarından korkuzalım bize. İnformasyon ne gidip otur informasyonunuzu açıkla. Biz aydamız yok gelin bize verin informasyonunuzu deyip. Ben Allah'a şükür bana hiç kimin informasyası gerek değil. Özüne yakın birinin kanalından ya da birinin nemesinden çıkıp aydıp bilersin yani informasyonu. Yine şu aydıp bilecek zaten devlet ha. Başka ne maydayım? Başka aydı ağzımıza tüy çıktı diye ya şop oluyor ya da. Yani katı görmesin ya hiç kim yani gerçekler acı olur. İşte ayda değerli domru devam et ya kardeşim. Minnettarlık bildiren ben değerli domrula. Tapavutlu karayışlamız, tapavutlu çemelleşişimizden olsa görüyen düşünçü bilyas doğru değil mi değerli domru? Yine diskusya şunu için gerek. Düşünçü bilyas, geçirimlilik, hoşmeyillik, egilşik maksadımız var. Halka hizmet etmek, hakikata, halallığa koşmak. Şoň üçin ömrüňiz bolsun gaty görüp zat edip ökekine eden ok, döwleme agja bol. Döwledäge kanalyňyz täze döwre geçende
halkın öňüne düşer ýaly anamly lider goýup bolmazmy? Şu wagt halk kime ananjagyny bilmän ol. Bakyny premier ministr etse bolar diýe. Yok sağ olun. Yine ben size burada aydayım. Taze hükümet gelenden sonra Baki'ni hiç yerde internette de görmezsiniz. Baki Türkmenistan içinde de görmezsiniz. Türkmenistan dışında da Baki yok bol gider önkisi yal. Ne dip gelin olsa şonu yalı iter. Baki bir zat için ediyen değildir bu işler. Arkayım olun. Näme üçin taze hükümet gelenden soň gitdi? Devlet ağa, men vezipen adamı değil. Onu özgüm gowy bilýändir. Men vezipen adamı değildir. Yani bu ekipetinde yurt düzelenden soň diýsene. Aa. Menim Ben hükümet konser gelenden soň Baky gitdi. Näme wallahi bu diýip Yok. Ondan değil. Yurt düzelen sonra Baki yitip gider diýip otunda. Yurt düzelen soň. Ben vezipen adamı değildir. Her kim öz merasını bilse, bu Azad'ın dilinde gürleyen de her kim öz merasını bilse gowy bolar. Azad'a bir atlayalım lan. Awa inni täze domrol lider gerek diýen aslında häzirki döwür 21-nji asyr we häzirki zaman döwrü bir lider bilen bu topar liderler bilen bilelikde guramaçlykly ýagdaýda toparlaýyn hereket edilýän bir häzir döwürde zamanada ýaşaýar. Sebäbi Hudaý sakladyň her ýyl ýagdaý bolýar. Ýol helakçylygy bolýar, keseli bolýar. Her zat bolup bilýär. Şoň üçin eger sen bir adama baglasaň, hemme zat bir adama bir zat bolaýanna sistema asmaz bolýar, ýa wagtlaýynça durýar, dykylýar. Şoň üçin bir näçe eginneş ýol başy bilen ýöretmeli. Türkçe ekip işi diýilýär. Ekip, komanda, topar bilen ýöretmeli. Topar bolmaly. Her biri prezident, lider, halkın, döwletiň ukbalyny çözüp çökde oynayalım bilecek bir näçe adam bilen bilelikde hereket etmeli. Şol İnglisden avam kamerası var ha. Öňküde bizde de öňküde urlarda da bir topar şolaryalaky öňde barçylaryň bileleşmegine geňeş bilen maslahat bilen alyp barlar eken öňküde urlarda. Şolaryaly sistemany gollaýan men. Galandan halk bilýär. Ýok, biz öwrenşdik şu bir adam sistemasyna. Ýeki bir adama. Şo bolsun diýse özü bilýär. Men garşy çykjak, özleri bilýär. Özü eder. Özü kösener. Nasıl? Awa. Nusaygala saylaw edilmez diýen Baky halk maslahatyň başlygy saylawsuz geçer. Halk maslahatyň günäti bilenni. Inştaýda burada häki saylaw meselesine Bakyň aýdyşýaly. Öňkü prezidentlik saylawynda men konsulxana bardym. Interwiu almaga. Azatlyk radiosynyň habarçysy höküminde Baky. Ondan meni içeri almadılar. Men pasportumu alıp kaldılar. Pres kartımı Hudaýa şükür ýyna berdiler. Öňe pasportum köýüne kendip alıp kaldılar. Şonda şo taýdaky çevik kuwet komandirine serkerdesine aýdylan zady bu adamy uzaklaşdyryň berden sebäbi Türkmenistanda registrasiýa edilen habarçy bolmaly. Gelip şu taýda burada etjek bolsa diýdiler. Inni Türkiýe taşary urtlaryň hiç bir habar beriş terişdelerini Türkmenistanyň konsulxanalygynyň töweregine golaýlaşdyrmak. Hiç ýyly protest edip bilmeýän, hiç adam edip bilmeýän. Gaýtam saylaw wagtynda şolary ýaly etmek gadagan nilen bir düzgün emma Baky. Olar hemme zady bilip Yok devlet ne onu bilýär. Ýöne men aýdýanym şu şekilde. Serediň ine saylaw boldu. Ha. Her kim bardy saylaw güne. Öňüne toplan. Yani içeri almadymy? Öňüne toplanın. Doğru. Sizin aýdyşyňyzda sebäbi geçen saparkynda
Yine siz özünüzden bardınız, göründürünüz. Paşta 200-250 kişi bolmalı. Çevik kuvvetlerinden adam geldi Şotaya. Awa. Yöne sen 50 metre izinde dur. Konsolun 50 metre önünde dur. Toplan Şotay'dan ayrılma yöne. 2 saat sonra ertesi işe gitmeli deyip kayıtsan sen kaybedersin. Yani Şotay'da kalsan ertesi günü, ondan sonraki günü ta sen öz hakkını alacaksın kalan yağdayında. Bir, iki, jurnalist konsulun içine girmez saylovda, doğru. Yani sen daşında dursun 50 metre daşında. Sen otaya çağır. Otayda sen aydanın ettir. Jurnalist otaya geliyor yani. Otayda çekimem çekip sebep otayı halk için. Türk'te mümkün ettirmeyeler. Başka yerde etmeli. Sonra Olaylaşmalar şu konsolhanada. Edipolya devlet ha, Edipolya. Edipolya, saylovda Edipolya şunu. Ansattır. Halk yöne toplanması gerekli. Onun için bir mesaide mi devlet abi 2000 kişi bolsun, 2000-3000 kişi Şotaya toplansın. Türkiye kanalların özleri hem var ya Şotaya. Mesela yan medyası var. Mesela beylek partilerin hem öz medya kanalları var, öz jurnalistler var. Olaran var ya, düşündürüp biliyor musun? Bu sefer iktidarın medyası hem Şotaya var ya. Seyahanem için olaran birbirine koz vermek istemeyenler. O edilen zatlar, onlar etse bol ya onlar. Nem şeyine ben özümüm aytmayayım, bol geç Avrupa'nın bir yurdunun konsuluna, Avrupa'nın delden Orta Doğu'nun bir yurdunun konsuluna barılıptı. Şotay'da izin verilen yoktu. Yani halk 3 gün durandan sonra ülke ocaklarına ile halk verdi. Barın dediler özleri. Kebirzatlar aytmayın yani gece saat 12'den sonra Şotay'a biliniz mi? Ne çekişi vardı erti reçelli. Filistin meselesinde. Yine şunu yalsın aydıp geçelim. Filistin meselesinde. Palestina. Haysi yurtunu özünü çıkarandır yine. Ava. 12 saatin içinde 5000 kişi toplandı Şotaya. Hem medyada çıkardı şunu. Yine şunu yal etse bol ya o. Her zatın bir yolu vardır. Ediler o zatlar. İnşallah bolar devlet ha. Demetmeyelim de. Halka halktan paraşıl ya da bir zat. Ne cemleye? Aha bol ya devlet ha. Bor sağ olun, sağlıkta görüşelim. Telefonum inşallah düzeltir. Sağ ol. Teknik yağdayın düzelt gayret et. Giyeceğin rahat olsun sağ ol. Mikrovan doğanlar edilirler kadırdan tomoşasılar. Şutayda Liberty bir hayiş bilen YouTube diye. Döwletaga sen pikirini bilmek gyzykly. Şu temany özüň jemläý. Gaz uruşy Türkmenistan şu temada öz pikirini aýdyp özüň jemläý diýe. Ni biz hemmeleri dinledik. Dinleýäs, okuýas, eşitýäs. Häzir dünýäde bolup duran ýagdaýlar ýa-da umuman şu çekeleşik tartgynlyk käbir adamlara görä düşnüksiz ýagdaý. Şuň hemmesiniň bir ýekeje düýp sebäbi bar. Olam şu näme bolup duranyna dogry düşünmek, ogow düşünmek. Dünýä ýetgedi, biz şunu kabul etmeli. Ýöne kabul etmejek bolýar. Adamzadyň öz yaradylşyna, öz häsiýetine şeýle bir zat bar. Öwrenşen zadyny ýetgedisi gelen. Şol öwrenşen bir nostalgiýany gowgarýar. Şo köni, düzgün köni ýörelgi, adalga ýodulga dowam edip dursa diýen niýet adatda ýok. Dünýä bir wagt ýetgedi. Öňler ýa-da soňky döwürlerde dünýä her ýylda, her aýda ýetgen bolsa, häzir inni teknologiýa berýän ýeňillikleri bilen, teknologiýaň berýän mümkinçilikleri bilen üýtgeşiklikler, öwürlüşikler her sekund, her pursat bolupdy. Biz şoňa uygunlaşmany, utgoşukly şoňa
sazlaşykly hereket etmeni öwrenmeli. Şunu aňymyzy, düşünjämizi şuna sazlaşykly ýagdaýa getirmeli. Öňkü döwürlerde her ýurdun, her döwletiň şol sanna ondan aýratyn NATO ýaly bir bileleşigiň guramaň ýa Şanhay bileleşigi, ulalaşygy ýa plan pakty her zadyň bir öz pozisiýasy bardy. Bir belli syýasaty bardy, duruşy bardy. Häzir olar ýok. Şoň üçin biz häzir Russiýa Federasiýasy bilen NATO we Amerikan arasyndaky gapma garşylykda, düşünşmezlikde bizim görmeli, düşünmeli ýeke jadymyz bar. Olam öňkü döwlet syýasatlary ýok. Öňkü döwlet strategiýalary ýok. Hemmede pul. Napoleon'un aýdyşy ýaly. Syýasaty, global strategiýany hemmede kesgitleýän pul. Öňküler ýaly. Sen Amerika, men Rossiýa, sen Hytaý, sen ýok. Bilgeşiňden dünýäni dolanýan, dünýäni dolanyrmak üçin, dünýäni öz oýun meýdançasyna öwürmek isleýän korporasiýalar öz arasyndaky bäsleşigi, türgünleşigi, taýýarlygy, esasy köpçülik, halk köpçüligi bilmedi ýaly ünsü klassiki yerlere gönükdirýärler. Meselen, aýna Russiýa, Hytaý bilen dosýalan bolsa, bular aslında düşman. Yok, Amerika bilen Hytaý gapma garşy, o taýda oň bilen o garşy ýok. Şunu ýadyňyzdan çykarma. Häzir bütün dünýäde syýasat pula bagly. Hemme zady pul çöýdür. Şoň üçin hiç bir ýurdun, hiç bir döwletiň ol öňkü döwürlerdäki ýaly belli bir pozisiýasy, duruşy, syýasaty, strategiýasy ýok. Hemmeden pula bagly. Hasada dilli düşünürlenni şu. Elbette bu Russiýa ýaly döwletler üçin edil häzir geçerli däl. Sebäbi Putin näçe ýyldan bäri otur. Şoň üçin Putiniň bir täsiri, diýdim zorlugy bar. Täsiri, güýji bar. Ýöne, meselen, günmatary ýurtlaryna we beýlik kadaly ýagdaýda saýlaw bolup syýasatçysy çalyşyp duran ýurtlarda inni hemmede pulu teredi. Sebäbi saýlawlary, Amerikan saýlawlaryny özüňiz bilýär. Hemmede saýlaw üçin çıkarılan çıktacağı bağlı değil mi? Ya biz ne doğru biliyoruz mi? Hemmede pulu bağlı. Hemmede korporasiyalara bağlı. Siyasetçiler dine sahna çıkıp belli bir rolü, belli bir oyunu yerine getirmeli. Oyuncular. Hemmede adı %100 çözebilen oklar. %100 işi çözeyenler, pullarlar, multi, ultra milyarderler. İlki bilen şolong bakbidi göğünü tutulýar. Adam kokları, ählumuma adamzat kımmatlıkları, demokratiya, deňlik, şoy, buy, hemmeti häzir diňe edebiýat üçin. Garyp köpçüligi güýmemek üçin, anlamak üçin. Bolmasa, eger hakykatdanam şu pullarlar istese, yaman ansat dünýädäki aşyklarym çözülýär, hemme adam çözülýär, isteseler, gata ansat bilen çözülýär. Ýöne islerlermi biljekler. Şoň üçin şu meselelere, meselen gaz uruşu ve Türkmenistan dilinde şunu ýatdan çykarmalar. Türkmenistan Russiýanyň tarapynda dur, ya Hytaýyň tarapynda dur, ya ine Transkazar geçirjisi durmuşa geçip işläp başlap Günmatara Türkmenistanyň gazy
akıp başlasa Türkmenistanyň köp sady ütkär, eýder, beýder bu klassik içemeleşme. Nostalgiya bu. Eger siz döwürden ýyza galsaňyz, hemme zatdan ýyza galýar. Eger hakykatdanam siz bir zady başarjak bolsaňyz, döwre wagt bolmaly. Döwür bilen utgoşukly, sazlaşykly bolmaly. Döwrüň şertlerine görä oýlanşyňy, pikirlenşiňi, hereket edişiňi hemme zadyň şoňa utgoşukly ýagdaýda şoňa kawapdaş etmeli. Düşünje taýdan, hereket taýdan, taktika, strategiya taýdan her sekund ýagdaýa görä özüňe bäkitli pozisiýa alyp bilýän ýagdaýa taýýarlygy getirmeli özüňe. Taýýarlykly bolmaly. Ruslar gipki diýär, edil şolar ýaly. Türkçesi kıvrak bolmaly. Her pursatdan, her ýagdaýdan öz bäkitine görä netije çykaryp bilýän uğur tapıcı bolmaly. Uğur tapıcılık hemme zady çözýär. Şoň üçin häzir kugün bu pullarlaň dawasyna dünýäň häzirki baýlyklarynyň, tebii gazynyň, tebii baýlyklarynyň paýlançygyna planyň tarapyna ýa bir aýgytlaýjy şu tarap, bu tarap diýer ýaly hiç zat ýok. Bähwide seredilýär, pul. Köpgil hökümetde oturan adamlar ummasyz pul urýarlar. Gürrüňsiz ummasyz pul urýarlar. Goşolaň maşgala adamlar. Ýakyn töweregindäki adamlar milliardlap uran ogurlan pullary bolýar, biznesi bolýar. Bularam özleri ýaly beýleki ýurtlaň milliarderler bilen sewda edýärler, gatnaşyp bolýarlar. Şoň üçin inni öňküleri ýaly ýurtlaň bäkidine sereden ok hiç kim. Inni ultra multimilliarderleň bäkitlerine, korporasiýalaryň bäkitlerine seredilýär. Siz hakykaty düşünjek bolsaňyz, global syýasaty düşünjek bolsaňyz, korporasiýalaryň maýa goýumlaryna, işlerine, biznes hereketlerine, planlaryna, özüne alyp barşyna, işleşine seredin. Hemme zat edil günýaly ýapyllap özünden orta çykýar. Şoň üçin bu öňkü köni plany inha, plan ýurt bilen bile, o ýurt bu ýurt bilen bile olar ýalylar. Meselem häzir Fransiýada şeýle gurrun bar, bir NATO'dan aýrylaly, öz başynda hereket edeli. Näme? NATO'dan aýratyn öz başyna hereket edende has köp pul aýlap urup alyp bilýär, oýnap bilýär. Şoň üçin her kim pulo seredýär we pulo görä syýasat kesgitlenýär häzir. Pulo görä syýasat kesgitlenenden soňam öňküleri ýaly, meselem öňkü döwürde bir syýasat üýtgeçjek bolsaň, belli bir uğur üýtgeçjek bolsaň wagt gerek häzir olar ýaly. Pula görä bolandan kim köp berse şo tarapy üýtgäpdi şey. Şoň üçin şu atmosfera görä özüňi türgünleşikli ýagdaýa getirmeli. Türkmenistanyna da hakyky kelleti işleýän il ogullary, il ogul gyzlary, oglan gyzlary özüni oýnatmaýan, kelleti işleýän, wajdanly, ogurlugyň, jömürlügiň, kezzabyň oňuň oýunjagy bolmaýanlar öz aralaryna agzybirlikde birleşip öz watanyna, halkyna eýe çyksa, Türkmenistan şu global oýunlarda öz bäkidini %100 goramasa da %80-%70 gorabiljek derejäge gelbilýär. Bulan hemmesi hakykaty düşünmek, hakykaty seljermek we döwrüň şertlerine
kıvaptaş hareket etmek uğur tapıcı bolmagy bagly bolar. Diplomatiýanyň özüm uğur tapıcylygyň iň ýokarky derejesi. Diplomatiýa bagly. Men garaşym şundan bar, liberty. Şoň üçin öňkü belli siýasatlar, uğurlar ýok. Häzir hemme zat pula biznes eser edýär. Ola mükepdir. Garaja olan döwlet halkynkydyr, hökümet halkyň guly bolmaly, hyzmatgary, halka hyzmat etmeli hökümet. Döwletiň halka hyzmat etmek üçin hakyna tutan işgärleri, aýlyk berýän işgärleri hökümet. Şeýle bolmaly. Käbir polemika döretjek nemeler goýulmak hiç kim nemetmesin. Garaja olan lidere gerek yok, ýokary geňeş ýaly gurama bolmaly. Öňde barjylan guramasy ýaly. Şoň bilenem ýöretip bolmaly döwleti bir adama baglamaly hiç wagt. Baky Ivan Grozny baky ýitip gitmeli diýen zadyň goýaly ýurt düzelen soň şul efirleri ýatlap biri-birimiziň güller ýüzümüzi göreli, habarlaşyp duraly internetde bolsa-da diýe elbetde toý saçakly gatnaşyp duraly. Etip bolup gaty dogry aýdýan, ömrüň uzak bolsun Ivan Grozny. Onda parlament respublikasyny gurmaly bolýar, gürrüňsiz dolandyryş şekli şeýle bolmaly, gürrüňsiz. Cemliyet mehribanda olunur. Garaja olan Türkmeniň kommentarysy bilen halk lider bolmaly, iň maşakkatlak bilen iň ýokarky arasynda gönümel arabalaşyk bolmaly. Bir ene ata öz çağlasyny nähili iň gowy kämilleşen görünüşde yetiştirmek, okutmak, turmuşa urupturmak isleýär. Edil şol derejede döwlet hem öz halkyna eýe çykmaly. Her bir watandaşyň global meseleleri arkaýyn oturup gürleşip bilýän dereje ýetirmeli. Bilimi edil şu daşary ýurtlardaky Waldorf sistemasy ýaly adamyň öz ukuyuna görä dogry ýere, dogry tarapa urup durýan pedagogik sistemalar bilen nesilleri yetişmeli. Gowy nesiller yetiştirmeli. Gowy döwlet sistemasyny gurmaly. Bütün dünýädäki ösen döwletleriň sistemalaryndan kopyalamalar, şolary öz Türkmeniň durmuş şertlerine, Türkmenistanyň durmuş şertlerine kawapdaş ýagdaýa getirip hiç bir edil Atatürk'ün edişi ýaly. Atatürk'ün edip giden zatlarynyň üstünden näçe wagt geçdi? Enidem döwre bar. Enidem edil şu gün şu wagt nähili wajyp, edil şu gün şu zatlar wajyp. Şolary ýaly etme. Altın poslama var. Edil şolary ýaly. Poslamaýan, wagty, modasy geçmeýän kanunlar, düzgünler etme. Esasy diregler barada men aýdýan. Elbette döwrüň şertlerine görä soň owadyna bermeli, kämilleşdirip bermeli. Ýöne esasy sütünden sen şolary ýaly bolmaly. Binýat. Şu günkü önefirimiz şundan ibaret. Şadiyan şenbe edeli diýdi Türkmen oğlan. Hökman onam eders. Hökman netip bolsa ona şu günkü efirimizde şu ýerde tamamlaýas. Men seredýän
Awa Türkmeniyet üýşüp aýdalyň tomoşaçylar bilen inniki efir haçanam bolsa gülmek ömürden diýen tema edip yüzümüzün ýyrdyny bir aýralyň aramyzda diýe. Oň bilen baglanşyklan biriniň samsyjak bir nemesi geldi, haty geldi. O halk şular ýaly ýagdaýda siz öz araňyzda gülüşjek bir kol tutuşjak bolýaňyz, gülüşmeli wagtymy şu wagt ile beýle. Inniki şende aýyň 12-sinde Türkmeniyet we mehriban tomoşaçylar mundan soň häzir gönümmel seredip oturanlar we soň seretjek tomoşaçylar öňüňizdäki 6-njy gün akşam nesip bolsa Türkmeniyet we beýleki alyp barjylarymyzyň haýysy esasynda şeýlede şol geçenedeki teklipden soň köp sanly gelip goşan gollawlar esasynda inniki hepden 6-njy güni nesip bolsa gülmek ömürden diýen tema boýunça gülkülü gönefir edýäs, gülüşýäs, güllürýäs biri-birimizi täze tapra geçmeden şeýdip ýadyňly yüzlerimiziň ýygyrda kiminki köpräk bolsa şonu ýazmak üçin şeýdeliň kelläňde injalalyň aýdym bilen aýdym aýtsyn, taşal bilen taşalsyn şeýdip bir şular ýaly dostlar şat, düşmanlar mat diýip bir efir edeliň gejek 6-njy gün nesip bolsa. Şoňa da taýýarlanyň. Nesip bolsa. Ondan men seredýän iň soňky Libertinştaýda gowur ýalyndandyma. Aga men or netije geldim siýasat professionallaryň işi. Professionallanam aňarda bolmaly. Siýasat diýilende ýanky aýdyşmaly. Ukuyuply, uğur tapıcı bolmaly. Her hili ýagdaýda uğur tapyp bilýän, uğur tapıcı bolmaly. Arslan sen näme professional dälmi diýe. Arslan siýasat hemme zatda, hatda iýen çöreğinde, içýän suwuňda da, demalýan howaňda da bar diýen siýasat edilýär. Liberty jogap berýär, ýok men näl tejribe bilen berkidilmedik teoriýalar professionallyk däldi. Haty dogry. Halkara suud parlament respublika makuldur. Döwletiň üç güýjüni bir-birinden aýyrmaly. Birinji kanun goýucu mejlis, 2 kanunlary ýöredýän hökümet, 3 kanunlary bozanlary cezalandyrmak üçin suud diýe. Haty dogry. Suud diýeniň kadyet diýe. Arslan gülmek isteseňiz ýaşoklary seredäň diýe. Indi ol neme gurunlar goýaly arslan. Gülkü öpleşik edýär söz aramyzda. Şoň üçin Türkmeniyet küççü baş strategist ol ýöne barda teklip eden o. Oňa mansy gerek ýeri bar. Oňa da düşünersiňiz nesip bolsa. Liberty aslında siýasat küntüçülük bilen gelýän gadymy hünärdir. Şoň bilen bile çykyş döwri dogry. Emma olaryň namys wyjdanlarynyň çykyp biläjegini unutmalylar. Esasy halkyň bähkidi bolmaly. Gaty dogry ömrüň ýok bolsun. Garajoglan her kim öz işini ýokary derejede berjaýatda medat gowular düzeler gurrunsyz. Halkara suud liberta goşulýan politika geljegi görmekdir. Politika her tarapda, hem medatda, her pursatda bar siýasat.
Şoň üçin men siyasata goşulmak diýen adamyň özü men nadanyň baryp ýatany, men nalaýjy deýin, men hiç zada düşünemek, men hiç zada bilemek, bu hiç zada başaramak meni maliýaly, mankurt ýaly den bähbediňizde ulanıp bilersiňiz diýmek. Şoň üçin Hudaý saklasyň. Bähbada onlar şu günlük, şu günkü biziň göni ýaýlymyz şundan ibarat. Biziň kanalymyz nesip bolsa, Allah ýol berse, mart aýyna täze tapyrmyza geçýäs, giýjek alanym bolsak. Şoň üçin Azat Ishakowyň bize taýýarlap beren şol täze döwre etaba geçiş videosy bilen şu günkü göni ýaýlymy men şu ýerde jemleýän, tamamlaýan. Inniki efirimiz, inniki 6-njy gün nesip bolsa gülkü, değişme, anekdot, şoň bilen hem bir salym ara kesme berip, soň nesip bolsa mart aýyna da biz täze tapyra, täze gepleşiklerimizde, täze formatda başlar. Şoň üçin köp sag bolun, gollap dursuňuz, tomoşa edip dursuňuz, beğenip dursuňuz. Türkmeniň taryhyna, adamzat taryhyna ilkinji gezek sahna çykjak. Halkara informasyon görüşde Türkmeniň bähbidi üçin iş alyp barjak. Türkmenim telekanalynyň düýbini tutanlar sizler, tomoşaçylar hökman komentariýa ýazmakdan, komentariýa ýazyp alyp baranlar olar alyp barjylar. Tomoşaçylaryň ştaýda paýy bar. Begenýänden, gollaýandan hemmeniň paýy bar. Hemmesiniň hem sowabyny toýlagyňyzda Allahan her birini müňetip gaýtarsyn. Köp sag bolun, saglykda görüşelim. Inniki efir duşuklarymyza çenli. Allaha ýardy bolsun. Köp sag bolun.